Togsanynjy jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Elhamdülillahi wel minna Gazzadan gawy habarlar gelýär. Kafyrlaň boýny eňilip, boýnuny bulap, näme etjegini bilmäni, hulasa indi solh edeýin diýen gürrüň orta oklap doldy. Doga edeýliň bolýamy? Allatagala başymyzy dik etsin, kafyrlaň öňünde bir ummata wahid bolup, çyn hakyky yslam, Kurany ýöritmeklige bütin dünýede biziň ummatymyza Allatagala towfyk bersin. Habibiniň ummatyna towfyk bersin we inşallah bize hem iki gözümiz bilen şeýle bir gawulygy görmekligi nesip etsin. Ha Muhammetjan sen sorag zadyň bolsa aýda. Ahuna Jan. Talak berilmedik aýal Hawa. başga birine durmuşa çyksa nähili bolýar diýipdir. Şo barada giňişleýin aýdaý diýipdir. Hawa dykgat ediň we-de öten agşamda bu sorag soraldy. Bir adam bir zenana hop birine durmuşa çykypdyr, ýagny nika edipdir. Ýagny başga bir adama halal bolupdyr. Näme bilen halal bolupdyr? Allah Tagalaň ady bilen halal bolupdyr. Nika bilen halal bolupdyr. Soňram ol zenana baran adamsyna oňuşmapdyr, haýsy bir ýagdaý bilen gaýdypdyr. Ol awwalky adamsy-da muny talak beren zady-da ýok. Talak bolmaýyn, ýaňky zenanaň başga bir adama gidip çatylmaklygy dogruja zynaň özi-da. Dogruja zynaň özi. Hiç parhy ýok ýagny. Ýagny sen dykgat et oda nauzbille şo bir adam bir zenana bilen ýaşap gezipýär. Zenanasy düşegine hyýanat etýär, näme bolýar? Zyna bolýar. Aýn şo suratynda. Hiç parhy ýok. Wagty bir adam öz zenasyny talak bermäpdir. Dogry şo bile ýaşaman ýa. Başga bilen ýaşap ýa. Başga bilen ýaşamasa-da, wagtyn-wagtyn sataşyp, şo suratynda Hudaý saklasyn bir bolar-bolmaz ýagdaýlara barýarlar, o dogruja zyna ýagny. Otam bir adam nauzbilla zyna bilen ýaşasa, günah kebireleň biri şi. Diňe bu fakat bu däl. Haýsy bir günah kebire bilen bir adam ýaşasa, ýürekden etýän işine gynananak, küllen aý el çeksene diýip, hoş bolup gezip beren adamlar, Ola, Hudaý saklasyn, ulamalar inçe bir kitaplarda aýdypdyrlar, haýsy bir adam iki günah kebire bilen ýaşasa, ahyr demde şol adamda bi iman gitýär diýipdir, ýagny kafir gitýär diýip aýtdyr. Onda şo taýdan bu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Ha Muhammetjan şeýle. Ahuna. Jan. Ýene bir sorag. Aýda. Bir öýde içgi içýärler diýýär. Şol öýde namaz okasaň bolýarmy diýýär. Ha, sorag şuň üstüne Haýsy bir öýde arak içilýän bolsa, şerap içilýän bolsa ýa haýsy bir günä edilýän bolsa, şol öýde namaz okymaklyga ejaza bar. Elbetde başga bir arassa ýer bolsa, ki bir arassaja bolsa, ysy ýok, koky ýok bolsa, zady ýok bolsa, onda beter gawy bolar. Elbetde başga mekan ýok, mekanda bolsa namazyň jaýy däl, arak içilip dur, haýsy bir günäkärçilik bolsa fark etmeýär, namaz okymaklykda onda Hiç bir ol namaz okaýan adama aýyp irat ýok ýani. Ahuna şu wagt ýok edil. Hop boldy. Bu tada bir sorag şu ki Kuranda diýä bir sorag şu zahyren diýä bir bir-birine ters aýatlar bar diýä. Onsoň şolar diýen näme ony düşünmedi diýýär. Hamana näme aýat? Ine eken Hudaý Taala Wa ma yestawil ahýa'u welel amwat diýipdir Hudaý Taala. Dirili bilen ölüle deň däl diýipdir. Diri adama diri. Ölen adam da öli. Pes onda ikisiniň arasynda parh goýupdyr Hudaý Taala. Öli bilen diri deň däl diýipdir. Emma başdaky aýatda Wa la taqulu limen yuqtalu fi sabilillahi amwata. Allatagalaň ýolunda öldürilen adamlar bar, şehit edilen adamlar bar, siz olary öli diýip aýtmaň diýýär. Bel ahýaun, olar diri diýip dur diýýär. Dykgat ediň özi, aýaty Kuran ikisi-de diýýär-de, sorag şu. Allatagala la la ýestewil, o taýda diýip dur, we ma ýestewil ahýa we la emwat. Öli bilen diri deň däl diýip dur diýýär. We bu tarapdan Hudaý Taala ölen adamdaki ölüp gidipdirle siz olara öldük gümän etmäň olar diri diýip dur diýýär. Şuny nähili düşünmeli diýýärler. Dykgat ediň musulman doganlarym we kefiň bir sürgüni bar. Kuranda syýak sabak diýilýär. Sabak awwalky bir geçen kep bar Hudaý Taaladan. Indi yzyndan-da bir gelýän gürrüň bar. Onda sen şu ortada bir aýat bar, Hudaý tebarek we taala Rabbimiz aňyrdan bir zat aýdyp gelýär-de, şu aýdyp gelýän mowzusy näme, nämäň gürrüňi, şu gürrüňi şo taýda şoňa görä düşünmeli. Kepiň ewi ardy bar. Ine lekin Hudaý teala we ma ýestewil ahýa'u welel emwat diýip dur. Öli bilen diri-de deň däl diýip dur. Hop, bir muşahhas bir etigat aýdylyp dur. Olar iki şu gün ölüleri çagyryp gelip ýerler. Uzeýr aleyhisselam çagyrýarlar şikle. Şo suratynda bar ahym. Ha, Isa aleyhisselam ki dünýede ýok elbetde ölülerde bolsa. Şony çagyryp berlemişlikle. Ýa başga ölen adamlary çagyryp berlemişlikle. Allah Celle Celaluhu muhtelef aýatlarda şu tilde şolar iki siz çagyrýarsyňyz, sygynýarsyňyz. Emwatun öli öli gaýru ahýa dirde diýýär-de. Wa ma ýeş'urun eýýane ýub'atun. Haçan görden goparjagyny bilenak ola diýýär. Siz nädip gezip ýatyrsyňyz bir adamlary çagyryp, ki özüniň haçan görden gopjagyny bilenak diýipdi Hudaý Tagala we o tada şolary çagyrmaklygy ret etýärler. Şolary çagyrmaklygy Hudaý Tagala terdit edipdir. Eme bu tada Hudaý Tagala ölen Allah Tagalaň ýolunda öldürilen adamlary siz öldüýmäň ola diri diýýär. Nämäň gürrüňi? Hä şo kafirler ýeke kafir müşrikler etigatlary ýok o dünýede öwürläp direlmeklik ýok diýip beren adamla aý bulara öldi gitdi Bulara indi tamam boldy özüni betbagt etdi diýen adamlara Allatagala näme diýip dur? Öleňden soňram haýat bar, o dünýäň gürrüňi, ebedi bir zindigi bar, jennet bar diýip Hudaý Tagala şolardan habar berip durýar. Felýenzuryl insanu mimma hulik Ynsan kyýamata ynanjak bolsa gözlesin nämeden ýaradyldy? Ölen ölmeli, ölmelige gürrüň ýok, hemme kişi ynanýar ölmelige. Emma ölenden soňra direlmeli şeýle her wagt şek edipdirler. Aý o dünýä gidip gelen mam diýipdirler. Hudaý sen näme diýýär o-da? Felýenzuryl insanu mimma hulik. Ynsan kyýamata ynanjak bolsa gözlesin nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafik. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýnis-sulbi wat-teraib, ol suw çykýar, erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan, näme bolsam ýa Rabbi Alla, näme diýjek bolýarsyň? Jynsy gatnaşyk gürrüňi, Hudaý Teala Kuranda getiripdir, nämeni sabyt etjek bolýar? Alla Teala sen şuňa oýlan diýýär, nämäge oýlanmaly? Innehu bişek şol zaty ki, sizi şo bir damja suwdan ýaratdy, böküp çykýan suwdan ýaratdy, porsy suwdan ýaratdy, innehu bişek şol zaty mukaddes, Ala raj'ihi lekadir ynsan öwürläp diriltmeklige ýüzde-ýüz kadyrdyr diýýär Hudaý Tagala. Görýäňmi, ölen adamlar şo-da zamanda şola, äý öldi gitdi tamam boldy, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem öz ýaranlaryny öldürdi, tamam boldy bular betbagt etdi diýen Hudaý Tagala, Ve la tekulu aýtmaň, limen ýugtelu fi sebilillah, Ol bir adamyky Allaň ýolunda öldürilipdir, oňa öli diýip aýtmaň diýýär. Bel ahýaun belki şolar diri. Nirde? Biziň aramyzda ýok. Inde rabbihim ýurzakun öz Rablarynyň ýanynda, ýagny jennetde diýip aýtdyk şa tefsirine görä. Olar o tada gezip ýörler dirilikde, ýöne biz olardan habarymyz ýok diýýär Hudaý Tagala bilýäňmi? Onsoň şu taýdan şu aýatlary şu suratynda bir-birini Garşy goýmanjak, müfessirleň, muhaddisleň aýdanyna görä düşünmeli, kefiň öňünde ardynda bir kep bar, şoňa görä muhaddisler, müfessirler şu zatlary açyklapdyrlar ýaly. Hawa Muhammet jan. Ahuna, ýene bir sorag. Halal ýa-da haram etler nirede açyklanýar, Kurandamy ýa-da hadysdamy diýýär. Ha sorag şuňsuna halal ýa haram etler Diňe Kuranda açyklanýarmy ýa hadysda açyklanýarmy? Dykgat ediň öde halal haram diňe etiň de gürrüň däl. Bitin ummaty yslamda dinimizde halal bilen haramyň hemmesi Kuranda geligsiz. Kuranda Hudaý Taala belli belli zatlary aýdypdyr. Hurrimet aleýkumul meýtetu maslyk diýipdir. We demu gan. We lahmul hinzir doňuzyň eti. We ma uhille li gaýrillah Allahdan gaýry at tutulan Palanyň ýoluna damak çaljak diýip barýarsyň suratynda. Şu belli-belli zatlar Hudaý Tagala Kuranda haramlygyny elam edipdir. We şol pi Hudaý Tagala bize Kuranda pygamberimiziň etaatyny etmeli diýipdir. Hom hadysda açyk zat gelýär Pygamber Hudaý Tagala Meni Hudaý Tagala haram etşänak, meni nagadar haram etdim diýýär. Galan zatlar nedigini hadysda gelýär. Bitin hemme haramlar Kuranda ýok, bitin hemme halallar-da Kuranda ýok. Bitin hemme hökümler Kuranda ýok. Belki Kuran bilen hadys şu ikisi bilelikde şu zatlaryň hemmesiniň hokmy şol ikisinden çykypdyr ýani. Hawa şo forma. Ahuna ýene bir sorag. Kaza namazy okamaly däl wagty barmy diýýär. Kaza namazyň okamaly däl wagty üç üç wagty bar. Üç wagt kaza namazda bolmaýar we nefil namazda bolmaýar. Bire gün dogup başlanda ta gün dogupda bir on, on bäş minut dagyga geçýänçä. 20 diýerlede bar. 20 tutsaňyz biter gowrak. Gün dogandan soňram bir 20 minut dagy hiç bir namaz okymaly däl. Ne nefil, tähiýetil mesjid okymaly däl. Tähiýetil wudu okymaly däl. Şony ýalaklar däl. Şo suratynda bar ahym bir höwes edip namaz okymaly däl. Birä gün dogandan ta 20 minuta çenli. Birde günorta diýilýär, süýr gün ortada bolýar. O gyşyn tomsyn biraz wagt fark etýär, on minut medende. O-da şol ýaňky wagtyň programynda özi bellidir, şu öýlän wagt haçan girýär diýse, şondan on minut şo taýyn bellemeli. We şo suratynda ikindi namazdan soňram gün batmazyna 20 minut baka kaza namaz almaly däl. Pes onda üç wagt boldy göze. Gün dogup barýarmy ta 20 minuta barynça, Gün batyp barýarmy şondan 20 minut öňünçä, gün süýr ortadamy hawa bir on minut medende şol üç wagtda bitin kaza almaklyk ýagny dogry däl. Galan wagtlary kaza aljakdan soň alybermek hiç bir irady ýok ýagny. Ahuna şeýleräk bir sorag bar. Şu parahmahyr saç oňarýan oglanlar bar dos oglanlar zatyn saç oňarýar. Şular sakal zadam oňarýar saç oňaranlarynda. Sakal çyzýarlar zat edýärler. Hawa şyň günäkärçiligi barmy? Oňarýana. Ýagny saçy bejertýärler, öňüni ardyny kesýärler, soň sakalyny ildirýärlermi? Sakalam žilet bilen päki bilen çyzyp zat owadanlaýarlar makina bilen zat bilen bara ýukaldyp zat edip. Hä öde dykgat ediň öde awwala saç almaklykda pygambaryň sünneti boýunça saçyň ýa bitin göbermeli ýa bitin syrmaly. Ýani bir gapdajygyny alyp o gapdalyny kiçeldip bir gapdalyny ulaltmaklyk pygambaryň sünnetine ters günäkärçilik etmeli däl. Bitin sen 50 nomur gurda 60 gur, 15 gur nomruň 20 gur. Birini bitin aýyr ýöne. Gysgaltýaňmy bitin gysgalt. Göberjekmi bitin göber ýöne. Ol şolar iki şo zatlardan iş edinýärler, ol ryzk gözlenýärler, şol şo suratynda şo saç şoporm etýärler, şonuň ryzkynyň halallygyna gürrüň bar ýaly. Dogry däl ryzklary ýaly. Om galypdyr sakgalyň gürrüňi. Sakgalyň da gürrüňi näde kem bolsa, şyndan, sagdan bir tutum bolmaly, soldan-da bir tutum bolmaly, eňek eteginden bir tutum bolmaly, şondan ezafasyny eger aýyrýan bolsa, onda bir irat ýok. Ýa saplaýan bolsa, bilýäňmi? Saplaýan bolsa. Äjir-müjür bolup dur hamana, onda bir irat ýok. Elbetde muny içinden daşyndan gyrkyp, gysgaldyp, bilmeýän ýukaldyp, Hudaý Tagalaň ýaradanyna el degirmeklik, ol asyl dogry däl. Elbetde hä, bir adamyň bir sakgalyna bir bela düşse, dert düşse, mutahassys bir tebip dükdere barsa, Bally seňki şformrak etmeli diýse, şoň aýdan mygdarça etseň, ony ýalaklyk ejaza bar, ýogsam bitin bu zatlar Allah Tagalanyň ýaradanyny üýtgetmeklik diýerler muňa. 118-nji aýat, Sure-i Nisa, Nisa surasy. 118-nji aýat, Allah Taala Iblisiň aýdan kebi şo zady aýdypdyr. Iblis Allah Tagalanyň öňünde durup näme diýipdir şo wagtda? Ve la amurannahum men seň bendeleriňe dessur bererin. Fele yugayyirunne halkallah sen Allaň ýaradanyny üýtgetsin diýýär. Allaň ýaradanyny üýtgetmek näme? Zenanaň gaşyny almak haram. Näme diýip? Allaň ýaradanyny üýtgetýär-dä. Emma muňa hal urýarlar. Galypdyr bilmeýän, okdur. Näme haram? Çünki Allaň ýaradanyny üýtgetýär-dä. Şu sakgala näme el bermeklik haram? Çünki Allaň ýaradanyny üýtgetýän erkek adam-da. Erkek adam, sakgal erkek adamyňky. Hededen şu sakgal çykanda aýyrsana, nätip ýaňy erkek ýarak diýilýär-dä. Onsoň şu taýdan bu zatlardan gaty göwrämi çekmeklik gerek. Ahuna ýene bir sorag. Üç talakdan soň täzeden düşünişip nika gyýdyryp ýaşaşyp bolarmy diýýär. Üç talak bolandan soňram Hudaý saklasyn parh etmeýär. Üç talagy aýratyn bir wagt birini ýene bir wagt birini ýene bir wagt birini beripdir. Ýa üçüsini bir gurdan hemmesini bir talak berip görüpdir. Üç talakdan soňram ol sen bir nikähä bir nikä ýüz nikäde gyýaga. O aýal awwalky adamsyna halal bolmaýar. O aýal küllen ondan aýryldy gitmeli. Göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä getirer. Göwresinde oglan ýok bolsa, üç däne haýyz geçirer. Başga adama çatylar gider. Ol adam ýaşaýyndan çykmaly. Başga adama durmuşa çykmaly ol. Geljekde ikilenji adamsy ölasa, ýa o bilen oňuşman gaýdasa, ýene aýbaş zadyny geçirip awwalky adama çatyljak bolsa, şo suratynda halal. Ýogsam, dogrusy zynaň özi asyl dogry däl. Dört mezhepde dogry däl. Dykgat ediň öze. Kä zatda bolýar, fakat Hanefi mezhepde şeýle, o mezhepde başga bir zat ýok. Bu bir ejmaýy mesele. Pygamberimiziň wagtynda-da aýalyna üç talak beren bolupdyr. Pygamberimiz şu üç talagy ýördüpdir, juda edipdir. Oşa suratynda Hazreti Omar sahabalaryň wagtynda-da sahabalar üç bir çukura tüýkürýärler. Dört mezhep başlyklaýynda hemme bir çukura tüýkürýärler. Üç talakdan soram awalky adamsyna halal bolmaýar. Men keli ýaňky aýtýan zatlam Kurandan-da baryp görjek bolsaň goraň. 229-njy aýat Sureýe Bakara. Allah Taala Et-talaku merratan diýýär. O talaky bir erkek adam öwläp öz aýalyny alyp başarýar. O bir talaky, ol bir iki talaky zenany öwläp adamsyny ýaşajak bolup başarýar. Et-talaku merratan. Ol iki talakdyr diýýär Hudaý Taala. 230-njy aýatda näme diýýär? Fe in tallakaha. Eger ýene talak berse, ýene üç talak boldy. Fe la tahillu lehu. Şol awwalky adamsyna halal bolmaýar. Min ba'du mundan soňra, ýagny üç talakdan soň halal bolmaýar. Hatta tenkiha zewjen gaýra, şu zenana gidip özüni başga birine tutman toý etmese, ol awwalky adamsyna halal bolmaýar diýip, 230-njy aýat Bakara surasynda açyklap Hudaý Tagala aýdan zady ýaly. Onsoň Hudaý saklasyn, bäş günlük dünýä geçer gider. Oň kyýamatymyzy ýakmaýly. Zyna bilen ýaşasa bir adam, Allah saklasyn bular günah kebire. Günah kebire bilen atly ýaşamaklyk adamzadyň biiman gitmekligine sebäp bolýar diýýär. Ahuna, şo ýaňky ýalakada talak berilýär-ä meselem, aýal maşgala. Hawa. Ondan şol aýdýar, aý men men nä içip geldim, näme edim zat diýýär-de bar-a. Soň şo öz tanyşyna, men özüm gördüm-dä şony, şaýat boldum, şo tanyşyna nika gyýdyryp, soň o-da ony boşan bolýar indi sen maňa, ol oňa talap berip, ol-da ýene yzyna alýar, şeýle bolýarmy? Dykgat ediň öze, dykgat ediň, bir adam çyndan içgi içipdir. Ýa başga bir dawa-derman atypdyr, küllen akyly zada degişipdir. Ozam aýalyny üç talakda beripdir. Haly jaýygyna gelende, men bilemak, aýdanym bilemak diýip dur. Asyl aýdamak diýip dur. Töwrenden şaýat taba aýtdyň diýýärler, aýdamak diýýärler. Indi wede şul adam eger bir namazly bolsa, dehretli bolsa, bir kefine ynam edip adam boljakmyşy. Kefine ynam edip adam boljak bolsa inäli hem Kurany getirmeli öwünde goýmaly. Gaw şoňa düşündirmeli gardaş goýda gulak as. Sen Hudaý pygambar diýip bir adam seň kefiňe biz ynam etýäs. Ýöne sen şu aýtdyň sen şuny men aýdamak diýersiň ýa aýtsaňda men aýdany bilemak diýersiň inäli hem Kuran eliň Kuranyna goýup kasam içdirjek we de hawasyny jem et bir dünýeden çim ahyrdyň ýakma bäş ýyl dünýeden çim hemişe ebedi ýanama Zyna bolýa-ha, gawy edip düşündirmeli, ýene-de ýok diýip dursa elini Kuranyň üstüne goýup-da, şoňa ant bermeli, şonýalak ýerde belli-belli adamdan kabul edilýär. Bir adamlar ilki aslynda gasam näme, bärki wagtda gasam içip ýören adamlar, ol adamdan ne gasam bolar, ne bir zady bolar. Şonýalak ýagdaý bolsa, ýaňky aýtşym ýalak, şo forum ýagdaýa barsa, ýaňky suratyna ant bersek, o-da ant içibilse, şol adam kefine etibar edilip-de, berip goýberämeli. Ýogsam dogry däl. Ahuna ýene bir sorag Kuran mahlukmy ýa dälmi? Hawa bu bir gadym zamanyň bir behsi bi. Aýa Kuran mahlukmy ýa mahluk dälmi? Mahluk diýip näme diýilýär? Ýaradylana diýilýär-da. Allah Tagaladan başga hemme zat ýaradylan. Mahluk-da. Kuran mahlukmy? Al Kuran Kelamullahi Taala gaýru mahlukin. Açyk agyda kitapda gelýär. Kuran Allanyň kelamy gaýru mahlukin. Mahluk däl diýýär. Ýaradylan däl. Näme boldy? Allanyň kelamy da we de sada düşündireýin bila teşbih Allah jelle jelaluhu hiç kim meňzeş däl. Men şu wagt Amanlahun. Men kepläp durna. We de şu meň köýnegim meň bejeren zadym. He. Bu meň eýnekim meň bejeren zadym diýsek. Bu kompýuter meň bejeren zadym diýsek. Bilmeýän bar şoňa meňzeş bar ahym bi bilmeýän mobaýl meň bejeren zadym diýsek emma meň kefim näme meň kefim meň kefim da meň bejeren zadym däl kefim meň kefim kefim na bejerilen zat däl kep diýilýän zat kep şol adamyň özüniňki bolýar. Şu suratynda Allah Celle Celaluhu bila teşbih Subhanehu ve Teala ve lem yekun lehu kufuven ahad leyse kemitlihi şey ve huves semiul basir Allah Teala hiç zada meňzeş däl, Allah Teala näpornuk ýok. Allah Tealanyň kelamy şo. Mahluky däl-de, öz kelamy şo. Onuň üçin zaten Kuran gaýry mahluk, mahluk däl ýani. O şeýle. Ahun ýene bir sorag. Birine ýagşylyk diýip edeniň, ýamanlyk bolup çyksa näme, günämi diýýär, günä bolýarmy diýýär. Birine ýagşylyk diýip ýagşylyk etseň, o hiç wagtda oňa ýamanlyk bolup düşmeýär. Sen ýagşylyk edipdirsiň, Hudaý üçin edipdirsiň, o hiç wagtda ýamanlyk bolup düşmeýär. Elbetde bir zat başda-da ýagşylyk edemizde ýagşylyk hantama bolmaýly. Ýagşylyk etýärsiň, ýa şeýle oturyp ajy okydym, men namazymy okydym, eliňi gowşuryp dursuň, näme edýärsiň, we nahfidu Ýa Alla sen üçin enjam hytym etýäs. Sen üçin etýäs ýa Alla. Halk bilse bäş, bilmese gadyr on bäş aňyrsynda goýsun. Biz Hudaý üçin etýäs. Onsoň şu taýdan hiç bir eden ýagşylygyň eger yhlasyň bitin bolsa, Alla razy bolsun diýip eden bolsaň, ol gadyr bilsin ýa bilmesin, yzyndan töhmet urýanlar-da bardyr sen ýagşylyk edeňde. Yzyndan hyýanat etýänler-de bardyr sen ýagşylyk edeňde. Yzyndan hanjar urýanlar-da bar sen ýagşylyk edeňde. Seni satyp bereli-de bar ýagşylyk edeňde. Her pyrm hain ba musulmançylyk at bilen gezip bereli. Sen ýagşylygyňy et, sen ýagşylyk et-de suwakla, balyk biler diýe. Balyk bilmese Halyk biler diýe. Balyk bilse-de bilmese ýene Hudaý Tagala bilip dur-da şeýdäm. Onsoň şu taýdan şo zatlary Allatagala razy bolsun diýip ýagşylyk etmeklikden ýadamaly däl, ýaltanmaly däl. Ýagşylyk edemizde ýamanlyk etýämi? Etse etsin, özüne jim edipdir. Biz etsek Hudaý üçin etdik, sogabyny Allatagaladan aldyk. O taýlardan asyl ýagşylykdan çekilmeli däl diýen. Ahun ýene bir sorag, dişim agyrýa, bulamba bolýamy ýa bolanok diýä. Dişiň agyranda bulamba goýmaklyk, doldurmaklyk kümüş bilen, bäki zatlar bilen dogry, gyzyl bilen dogry däl. Elbetde eger tebip, Sal bally seň dişiňe gyzyldan başga zat bolanak diýip aýtsa, Onda bar ahym, oňa gyzyla-da ejada ýaly. Ýogsam, dogry däl. Bärki zatdan dolduranyň hiç bir aýby ýok. Elbetde, pitnäň yzynda gezip ýören adamlar-da bar-da. Biziň şu Ştadew şährimizde, Akgalada bir ahun agaň biri dişini doldurypdy. Hop, bir ulamalaň ahyna düşen gürrüň dogry diýen-de bar, dogry däl diýen-de bar. Köp ulamalar dogry diýýär. Ony şonda şu ahun agaň ymam bolup ýaty, elli näme ony ymamçylykdan çykaryp, o bir ýok gürrüň başyna getirdiler. Şo taýdan Dişiňi dolduryň, men eşen dişini dolduryň aýdyp berme. Pitnä gidin edip berle-de kän gynansak-da. Hiç bir aýby ýok diş dolduranyň. Ahuna ýene bir sorag. Jaýymyň diýýär, meň öýümiň diýýär, jaýymyň maşyn geçjek ýerinden mazar çykdy. Göçürmek bolýarmy diýýär. Howla girseň basgalanýar diýýär. Hawa-da dykgat ediň, bir adam bir ýerden jaý salypdyr. O tasy gubyrçylyk, mazarçylyk bolup çykypdyr. Gabyrlar zatlar depeläp geçmeli bolýar diýýär-de. Näme etmeli? Dykgat ediň weli, eger şo mazarçylykdan 25 ýyl geçen bolsa, depeläniň geçende aýby ýok. Ýok, ondan bärde bolsa, hawa-da bir gawy bir ökde adamlar bilen ýygnaşdyryp süňkleri zatlary başga bir ýere şo suratny geçirmeli bolar. Şonal 25 ýyldan soňram o tada bir belli bir şehit hudaýlykly adamla jesetleri porsymy ýa çüýrümi ýa şola bolmasa ta jeset galmaýar küllenki etek giripde biraz çykarajak bolsaň zat tapylmaýar-da. Şo taýdan 25 ýyldan soňram ekerançylyk etjek-de bolsaň edibermeli diýipdirler kitapda ýagny. Adamzadyň bitin bedeni Pygamber sallallahu näme diýýär? Kulle ibn Adam ýebla, adamzadyň oglunyň şonuň bedeni ýebla, çüýrüýär diýipdir-de. We ýekulu turab, gum şony gum şony iýýär diýipdir. Illa ajbu demp diýýär pygamber. Meger guruň süňki diýýär. Guruň süňki, şu biloňurgaň soňky süňki. Minha hulik we fihi ýurekkeb, şondan ýamaşan adam bejeriljek diýýär. Ine Allah Taala bizi owal bir damjadan ýaradypdyr-a. Şu Allah jelle jelaluhu bizi ýamaşjadan şu ineneki ölemizde Guma saljaklar bizi, belli bir şehit bolmasak hemme ýok çüýrüjek, pužyjak, belli külli beden 25 ýyl soňra süňk galjak däl, hemme zat dargajak, ýekeje bir süňk, badam hoz ýalak, biliň soňky süňki, guryk süňk, şo çüýrüjek däl, Allah Taala eýni kyýamat güni ýagyn ýaganda nähili däneler direlýär, arşyň aşagyndan bir ýagyn ýagjak, adamzadyň şehwet suwuna meňzeş, Şol ýeriň aşagyna siňip, äýnji ýeriň aşagyna kertop togan dogrulanýar-a, şo turan dogrulanyp, biz gögüňe çykjak, Çykamyzda her kim öz burnuň ujuny gözlejek, ýa bolmasa adam boljak-da. Burnuň ujuny gözlejek, ýüzüm garamyka, akmyka diýip, ýüzi gara bolsa jähenneminiň alamaty, ýüzi ak bolsa jennetiniň alamaty, eý ýamaşa meýdan mähşere gidip, şo tugrusy şo hesap-kitap bolup, men bilen sen bilen, Allatagala şoňa rehm etsin, ýa jennet ýa jähennem mamlasy boljak ýa. Ha şo suratynda. Ahuna, ýene bir sorag. Her kim aýtýar diýýär, aýrylyşanyňdan soň oturmaly däl diýýärler diýýär. Muňa-da dinde bar diýýärler diýýär. Şuny açyklap beräýiň diýýär. Hawa dykgat ediň wede bir aýal doganymyz, uýamyz durmuşa çykypdyr. Soňram haýsy bir gürrüň orta gelipdir, aýrylyşypdyr. Gelipdir ene-atasynyň ýanyna. Onam şoň indi gelip ýamaşadan gelin bolmaklygy hetmin şoňa gereklimi ýa gerekli dälmi? Bu indi her kimiň öz maslahaty bi. Şerigat boýunça oturjakmy ejazasy. Ýamaşa durmuşa çykjakmy ejazasy. Öz eli öz ýakasy özüne galypdyr. Elbetde ştadan maslahatlar bar. Bir maslahatlar tagaza etýä Şo maslahatlaşdy ki, şy öýde oturmasyn. Näme diýip, şoň gyz diýýänleri bir ýük bize. Ha ol bir Hudaýtagalaň ýaratmyşynda başga birine çatylmaly-da. Indi gelip öýde oty, enesi bar, atasy bar, başga doganlary bar, zatlary bar. Muň iýeri, içeri, ýene bir zady ene-ata bir ýük. Ikilenjiden-de, indi gelin bolup gelipdir-ä, ol gyzlygy-da däl. Beýle-şeýle gitse, bir zat etse, ýanynda adam bolmasa, bule ýene kepgürüni başa getirýär. Adamy namys etdirýän gürrüňler aýdylýar, zat edilýär. We şoňa meňzeş bar bir töhmete bir jaý bolýar. Onda ýene-de bir zat bar-da, sen erkek bolaňda-da, zenan bolaňda-da bir ýanýoldaşa seň ehtiýajyň bar, bir höwre ehtiýajyň bar, bir Hudaýtagalaň sende bir goýan islegleri bar, ol adamyň elindäki islegde Eýni iýmek içmekdigi höwes etşiň ýalak başdaky Hudaýtalaň goýan höwesleri bar. Hop o zatlar jaýynda Hudaýtalaň öbir bir halal eden tertibinde ýerine ýetmese o zatlar adamy günä garşyn çagyrmaklygy bar. Hoşa taýdan gelşiklisi, mynasyp, awadan şyky aýal doganlarymyzyky ýerine urup gelipdirle, dul bolup otyrla, başdaky adam gapydan gelýän bolsa Şol durmuşa çykmaklygy beter gelşikli. Elbetde, iki zat etmeli bolar durmuşa çykmak bolsa, bir-ä, gelen adamy maslahatlaşyň, soraň, idäň, gawmy, telekemi, namazlymy, dähretlimi, bir Hudaýy dogurdyrmasa, saňa-da dogurdyrmasy kyndyr. Barmaň ýogsam. Hudaýlykly bolsa, gaw diýsele, iki rekat nefil namaz okyp istihara diýilýär, Ýa Rabbi Alla, gapydan biri gelip dur, men-ä bilemok, sen bilýäň, Ýa Alla gawmy ýa telekemi ýa Alla men ýa Alla seň uly fazlyňdan sen ýa Alla şu haýyrmy ýa şermi maňa belli et ýa Alla şuny diýda. Doga et. Ýedi gijede doga et istihara namaz has öz dogasy bar has öz okymaly şu ertinem iki rekat sünneti ýaly okylýada. Hudaýa salyň. Oň Hudaý sen şuny diýşiňde haýyrmy ýa şerligini köketýändir. Ýylan görseň içýan görseň ot görseň gyzyl parça görseň gorkup tursaň haýryň ugurda. Awadan derýa görseň Täzeje kebir çabak görseň, gury bolsa dert, täzeje kebir çabak görseň. Ýaşyllyk görseň, hoş bolup dursaň, bu-da gawulyň alamaty. Ugruna gidibermeli. Elbetde, käwagt bir dişde bolmaýar, ýüregiň bir tutulamasy bolýar, ýüregiň ýigrenmesi bolýar, ýüregiň gawurmasy bolýar. Şol ýalakda şeýdip gitseň inşallatala, inşallah beter bir gawulyk bolar inşallatala. Ahun aga ýene bir sorag. Haly ibni Welid hakynda aýdaýsaňyz, owwal musulmanlary öldüren sahabamy şo diýýär. Hezreti Halyt ibn Welid razyýallahu anhu bir sahaba, bir mujahid, bir meýdan jeňde köpden köp urşan, şeýle bir meýdan jeňde urşan ne musulman çyragynda, ne kafir çyragynda Hiç wagtda hiç kimden basylmadyk. Onsoň ol Pygamber Hudaý salamyň täze pygamber dörän wagtynda şo taýda hop iman getiregsiz jeňgi Bedr bolýar. Onda gelip pygamber bilen garşy durmapdyr. Mekgede galýar bir zat bahana bolup, ýani bir sebäp bolup alyp galýarlar dagny. Sen bitak habardar bol diýenler. Jeň Ohotda gelýär. O bir uzak dessan. Şonda pygamber bilen öte basyp alýarlar kafirleri. Pygamberiň bir depäň üstünde goýan adamlary bar, aýdanda gulak asman etek inýärler. Hezreti Halyt razyýallahu anh şonda bir palança atly bolup şo depäň daşyndan döwür gurup, bir näçe nefer galypdyr, muny şehit etýärler. Şondan urýarlar musulmanlaryň üstüne atlar bilen. Kafyrlar ol aňyrdan gaçyp barýarlar. Musulmanlar ortada basdyk diýip ganymat ýygnap durlar. O kafyrlaryň habary bolýar aňyrdäkile. Hä bu tarapdan kömek geldi diýip olar bärik dolanýar. Hezreti Halytda bu tarapdan atly bär mundan girýärler. Musulmanlar ortada galýar. Şo tada 70 nefer şehit bolýar. Hezreti Halyt radyýallahu anh sebäp bolýar şolaryň şehit bolmaklygyna. Elbetde soram musulman bolýar. Öwrülýär. El-islamu ýehdimu ma kana qablahu. Pygamberimiz diýipdir, bir adam musulman bolsa, musulmançylyk döwüşe her bir günäkärçilik eden bolsa, Allah hemmesini maaf etýär diýýär-de. O şu suratynda gelip imanly bolýar. Öňki günäleri bir aý ýuwulýar. Belki ýuwulan günälerde Hudaý Taala sogaba tebdil etjek öz fazylyny salsa, musulmançylykda elbetde bi kafirçylykdan oljalygyny bilemak. Oşa suratynda soran barahym Pygamber Hudaýyň Seýfullah dakýar, Allanyň gylyjy ýany. Oşa suratynda ahyrda şu barahym ummat yslamda belli bir tanylan sahaba bolup tanypda dünýeden gitýär. O şeýle Pygamberiň ýarlaryndan öňçä 70 neferde öldüren emma soňram toba edip-de muhlas bir sahaba bolan adamyň biri şol. Ahuna, ýene bir sorag, üns ber Ahuna. Şu wagt gyzlar operasiýa etdirýärler tenlerini, üýtgetýärler, dodagyny çişirtýärler, zat etýärler, ýa-da bir zenan çaga dogransoň figuram üýtgetdip, figurasyny operasiýa etdirip gowulatdyrýar, zat etýär. Şonda tenini operasiýa etdirýärler. Şul dogrumy ýa nädogrymy şuny aýdaýyň. Oňa dykgat ediň, operasiýa etmeklik eger Emel diýilýär-de, bu musulman doganlarymyz bar, Eýran şol operasiýany düşünişýän däldirler. Men-de täze öwrenip barşym bularyň Türkmenistan saňa aýtýan gürrüňlerini. Bir zenan ýa bir erkek fark etmeýär, emel etdirýär. Emel edip öz bedenini üýtgetýär. Burnuny üýtgetýär, gaşyny üýtgetýär, dodagyny üýtgetýär, o taýyny üýtgetýär, bu taýyny üýtgetýär, operasiýa diýýär bular. Emel etdirip bir adam bir ýerini düzeltjek bolsa, Allah Tagalaň ýaratmyşynda şol adam hakynda kemçilik bolupdyr diýýärler. Hamana ştat çökegräk. Dodagy gyşygrak, bir kirpik etek gaçagrak, ýeşdasy alyrak. Bir Allataň ýaratmyşy bar-da bitin bendeler hakynda, muňky bir zat sebäp bolup, bir bolmaz ýagdaý bolup, şon ýalak bozgunçylyklar ýa hamana burny beýläk gyşyk kakdaýt. Şon ýaly bir bozgunçylyklar bar. Şo bozgunçylyklary düzeltmeden çürim bolsa, oňa ejaza. Gyz bolsun, erkek bolsun, heleý bolsun, parh etmeýär, zenan bolsun. Ýa haçan durmuşa çykanmy ýa çykmadykmy diýjek diýjek bolýan-da. Emma ýok, bu mesligine adamsynyň göwnüni görjek bolup, Hudaý Tagalaň elinde näme a ýalak ýaradany, hiç bir kemçiligi ýok Hudaýyň ýaratmaklygynda, hiç zady-da ýok, bu taýda bu taýyny şişirjek bolup, bu taýyny ýene bir aýtjak bolup, dodagyny üýtgetjek bolup, ýene bir aýtjak bolup, bulary ejada ýok. Bula Allah Tagalanyň ýaradanyny üýtgetmeklik bula. Allahyň ýaradanyny üýtgetmek. Şo suratynda jynsy gatnaşykda oglanjyk dünýä gelýär. Jynsy gatnaşykdan çüýümli hulasa şu tan pul alypdy barahym şu tatyny ýamaşadan şoň gabat ýerini suratynda barahym saňa diýsem bir ýamaşadan gyz ýalak etmeklik şu suratynda bulada diňe haý höwesiňi yzynda gezip malyňy bir bihuda harç etmeklik şerigat boýunça bu zatlarda hiç bir ejaza ýok ýani. Ahun aşdada bir sorag berip sorag beripdir. Her bir zadyň başlangyjy, ýaradany bar, ussady bar, ussasy bar diýýär. Hudaý Tagalanyň başlangyjy nämeden diýýär. Hawede bir zatlar barda ki şony biz aklymyz bilen ýani duýgulanyp ýetjek bolýarda. Şu musulman doganymyz diýim kim diýim men musulman musulmanlaryny bilemak. Şu sorag-da ki, hop, tawuk nämeden boldy? Hop, ýumurtgadan boldy. Ýumurtga nämeden boldy? Tawukdan boldy. Adana nämeden? Sygyrdan. Sygyr nämeden? O-da bir sygyrdan. Şuňa meňzeş gürrüň pygamberimiz aýdypdyr. Ahyr zaman bolanda, şu soragy şeýtan orta okajak diýipdir. O nämeden boldy? Ondan. O nämeden boldy? Ondan. O nämeden boldy? Ondan. Ahyr Mişkatda gelýär şu hadys. Bulary kim ýaratdy diýip aýtsaň, Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýipdir. Oň yzyndan Allany kim ýaratdy diýip aýdar diýipdir şeýtan. Şonda Ämentu billahi we rusulihi men Alla bilen pygamberlerine iman getirdim diýip, E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim sygynýan Allaha kowlan şeýtandan diýip, şol Hudaýa sygynyp Ämentu billahi we rusulihi diýipde şu gürrüňi kenara goýmaly diýipdir. Dykgat ediň özä Allah Taala lem ýelit hiç zady dogurmapdyr. We lem ýulet dogulmapdyr. O näjüre bolýar? O näjüre bolýar? Näjüre bolýanlyk akla gelmeýär. Hudaýtagalaň özi näform owaldan barmyş diýýär-de. Bu näform owaldan bolmaly şo? Bu aňyrda aňyrsy bir zatdan bolmagy bolar-a. O näjireka aklyň duran ýeri, akyl ony derk edip başarmaýar. Näform derk edip başarmaýar? Çünki aklymyzdan göňde. Sadaja mesal uraýly göze, inälekem şu wagt. Şuny adam bejeripdir. Şuny adam bejeripdir. Men adam, men şuny bejeripdirin diýeýin-dä. Hop şu wagt şu haçan meň hakykatymy derk eder? We-de basamda küler söndürýär. Ýene bir zat etýär. Ýa motor bolsun. Şu motory men bejeripdirin diýeýin-dä, adam bejeripdir. Işleýär, gäz alýar, gitýär, gelýär, benzin içýär, ýag içýär, haraplanýar, kepläp tirginläp dur. Şu motor haçan men ynsanyň nämeligini hakykatyny şu näjire biler? O başga bir zat. Men başga bir zatda. Şuňa meňzeş Hudaý sen tamam ýaradanlara sen pikir et. Öz bejerýän zadyň seň bejer seň hakykatyň hiç wagtda ýetip başarmaýar. Gaýry mümkin. Boljak zat däl. Allah Tagalaň hakynda şo forum. O nä forumka? O näzireka? Bilip bolmaýar. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes semiul basir. Şenewa we bina men diýýär. We la yuhitune bihi ilma. Kuranda özi mälim etipdir Hudaý Tagala. Meň näpormlygymy bile bilmersiňiz diýipdir Hudaý Tagala. Sen näçe pikir etjek bolsaň et aga. Bir gün ynsan Allah Tagalanyň näpormlygyny biler, ki şu bejeren motoryň ýa maşynyň ýa terektoryň seni ynsanyň nämeligini bilse. Haçan biler? Bilermi? Näce bilmeli o? O zat duran demir. O başga bir zat, sen başga bir zat. O-da başga bir zat-da. Allatala başga bir zat. Biz diýýärler, jisim däl, o başga bir zat-da. Öz hakynda Kuranda şony aýdypdyr-da. Lem ýelit we lem ýulat. Men hiç zady dogramak we lem ýulat, men dogurlamak diýip aýtdygy. Näporunka? We la ýuhitune bihi ilme. Ylmyňyz, bilimiňiz meň näporunlygymy bile bilmer diýýär. Omuň hakykatyny düşünjek bolsaň, ol ynsandan göňde bir zat. Ynsanyň akyly, o Allatalaň özi dursun baba. Ynsanyň akyly Allatalaň ýaradanyna aňňalyp dur. Ne forum? Ine eken wede? Şi, okladym ine. Güpbülläp düşdi. He, ne, ne okladym ine, güpbülläp düşdi. Asmany gözde, güni gözde. Ýeri gözde. Aýy gözde, asmanda dur. Aşagda zat ýok. Ne forum dur? Aý ylym aý jazibe diýe falan diýe bir zat. El çek bu gürrüňlerden. Munda saňa bir bir zat diýipdir sen ynanypdyrsyň. Sen haýygatyny bileň a kim oň näpem asmanda dur. Sen birçe kim bir päket 50 kilo simany göter. 50 päket. Sen emmanyň hemme ýerine suw çykman dur. Şu jagazy göterip bileňak. 7 gat asman 7 gat ýer asmanda aşagynda görünýän sütün ýok. Näporum dur. Aklyňdan göňde. Ine o-da. Şu agaç şu agaç. Nar agaç. Tut agaç. Zeýtun agaç. Bag bar-da. Şu agaçdan miwe çykmaly. Akyl näme diýýär? Akyl kabul etmeýär. Näce bolýar? Bizler Hudaý Tagalaň ýaradanyny görüp, gözümize görnüşipdir bu Hudaý Tagalaň ýaradanyny. Ýogsam bara, şuň her gasyny ýüý, bu näme diýip bara, hemme adam üýşüp, heýwaý-da heýwaý muny gözle diýip bara, aňňalyp durmaly zat biz. Iň aňňalmaly zat kim bilýäň özüň. Bir damja suw. Özem bolup otur şuny. Sakgaly çykýar. Pytasyndan gyl çykanak. Pytasyndan gyl çykýar. Pytasyndan gyl çykanak. Muny gözle. Gulagyndan başga bir suw çykýar. Gözünden başga bir suw çykýar. Dört barmagyň içinde. Burnundan başga bir suw çykýar. Dilinden süýji suw çykýar. Burnundan hapa suw çykýar. Gözünden şor suw çykýar. Bu näjire? Garnyňy gözle. Bir gapdaldan ýel. Bir gapdaldan peşew. Bir gapdaldan tezek. Bir gapdaldan iriň gan. Nä forum? Bilmeýäň. Kalbyň urup dur. Nä forum? Nä kim urdurýar gaşyny? Nä forum? Bilmeýärsiň. Onsoň şu taýdan Allah jelle jelaluhu akyldan, fikirden, wehimden göňde men la terahul uýun. Gözler bilen görüp bolmaýar. We la tuhalitu zunun. Akyldan, gümenden göňde. We la yasiful wasifun. Tarif etýänler, öwýänler ony öwüp tökedip başarmaýar. We la tugaýyru hawadis. Älem-jahanda bolup duran zat oň hiç parhyna däl. We la ýagşad dewair. Älem-jahanda bolup duran zat ony hiç gorkuzmaýar. Näform zat Allahullazi. Allah ol zaty men diýýär. Ýursilur riýah ýelleri ösdürýän men. Fetutirus sahaba bultlary göge galdyrýan men. Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa bultlary asmanda porum-porum şekil berýän men. We ýej'aluhu kisefa bultlary üstüsine goýýan men diýýär Allah Tagala. Feteral wedka ýahruju min hilali sen görýärsiň ýagyn ýagýar, ýagyn ýagdyrýan men. Inne fi halkis semawati wal ard, Allany tanyjak bolsaň, Allanyň ýaradanyna pikir etmeli. Hemme zady edip duran şol. Inne fi halkis semawati wal ard, bişek asmanlaryň ýaradylmaklygynda, ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wen nahar, gije-gündiziň gidip gelmekliginde, gijäň ulalmaklygynda, gysgalmaklygynda, kiçelmekliginde, gündiziň uzalmaklygynda, Wal-fulkilleti tejri fil-bahri bima ýenfe'un-nas Ulukan-ulukan taýmyllaň, gämileň adamlara peýda bermeden çirim derýada ýörimekliginde, we tesrifir-riýah, we ma enzelallahu mines-semai min ma Allanyň depeden ýagyn ýagdyrmaklygynda, fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha Ölüp ýatan ýer ölenden soňra Allanyň şo suw sebäpli direltmekliginde, we tesrifir-riýahi Ýeliň beýläk-şeýläk aşakdan-ýokardan şypyrma-şol dolanyp gelmekliginde, we tesrifir-riýahi wes-sahabil musakhkhari beýnes-semai wal-ard Ýeňiljek bulduň asman bilen ýeriň arasynda şuturdan gidip gelmekliginde, we besse fiha min kulli dabbe Tamam janawarlar suratynda şu Allatagalanyň pytradyp goýmaklygynda näme bar? Leaýatin likawmin ýakilun Akyllaryny işletýän adamlara ulakan-ulakan nyşanylar bar. Näme nyşany? Şu Allanyň barlygyna, ýeke-täkligine, şeriki ýoklugyna, hemme zady edip duranlygyna, ölüleri direltjekligine hemme zada delil bar diýýär. Onam şo taýdan o muratdan aklyňy O meýdana salmaly. Lä pygamberiň öz aýdan sözüni aýdyp göreýin, Lä tetefekkeru fillah diýýär pygamber sallam. Allaha pikir etmäň diýipdir. Sen başarmaýaň hakykatyny derk etmekligine. Bel tefekkeru fi aýatillah. Allanyň gudratyna pikir ediň diýipdir. O zat ol özi bilýär näformlygyny. Elhamdülillah. Sesim barýarmy Muhammet jan? Hawa, gelýär sesiň. Jan. Arapça ýazylan doganyň türkmençe manysyny aýdyp doga edip bolýarmy diýýär. Arapça doga ýazylypdyr, türkmençe manasyny edip doga etmeklikde hiç bir aýyp ýok. Elbetde ulamalaň aýtýan gürrüňi şi, şu doga arapça bolanda pygamberimiziň öz mubarek arap bir gyýmaty bar. Ähli jennetiň de dili arap diýýär. We şo wagtda Kuran-da Allatagalaň kelamy arap. Oň şu suratynda Hudaýtagalaň ýa şoň bir has fazylaty bar. Arapça doga edilse kabul bolmaklyga beter laýyk. Ýok, başarmaýarsyňmy? Şol türkmençe doga et, haýsy bir dil bilen doga et, hiç onda bir şol doga manasyny aýtmaklykda hiç bir aýyp ýok ýani. Dawuna kel kelle kel bolsa saç ekdirseň bolýamy diýen. Kelläň kel bolsa. Her kellede bir pikir Her kellede bir pikir, kel kellede müň pikir diýipdir diýýär türkmenler. O ezber pikir edipdir, pikir edipdir, Gurbangulyň kellesine saç dökülipdir bilýäňmi? Kelläň kel bolsa, saç ekjek bolsaň, ejaza bar. Ýöne özi saç ekmeklige üç forum. Bir kola geýs diýilýär-de, şeýle geýilýär-de. Halawatyny çykaryp zyňaýarsyň, gosl etjek bolýaň, şo soňra dähek kyljak bolýaň, şoň içini mesh etmeli, gosl etjek bolsaň aýyrýarsyň, kola geýs. Papak geýýäň-de, munda aýyp ýok. Ikilenjiden, ýaňky saç ekilende şoňa çetip urup ekýärler. Şoň bi aşagyna suw ýetmeýär, şo taýdan ol gosluň, ýaňky meshiň dogry bolmaýar, o dogry däl. Elbetde şol Jedit mekenlikler mähekeler bilen şeýle şeýle ekýärler ahim desgalar bilen şo suratynda bolan oň irady ýok ejada bar ýani. Ahun ştada ildeşimiz soraýar Ahunjanyň ýutub kanaly zat. Ahun aga ýutub kanalyňy aýdyp geç biram öz nomeriňi aýdyp geçäýdä Ahuna. Ha ýutub ýutub kanalymda bar ahim Ahun Amanullah Ahun ursaň getirýändir. Evet iňlisçe Amanullah Ahun ursaň getirýändir. Whatsappdan gelseňiz ýa imodan gelseňiz ýaňky telegramdan gelseňiz men linklerini ibereýin. Hawa men elhamdülillah facebookym-da bar, youtubym-da bar, Iranyň aparaty-da mende bar, tiktokym-da bar, whatsappym-da bar, telegramym-da bar, instagramym-da bar. Iranda başga rubika diýip bir bela bar. O-da mende bar. Imom-da bar elhamdülillah. Hemmesi mende bar. Dokuz-a boldum näme tüweleme Hemmesi mende bar. Hemmesi bilelikde ýörip dur, dost-ýarlarym bar. Kömekleşýärler, zat etýärler. Oňam meň nomrymy ýazjak bolsaňyz ýazyň tepleme 98 901 585 39 61 Şuň hem WhatsApp bar hem-de Telegram bar. Tepleme 98 901 585 39 61. Imom eger gerek bolsa men hä tiktokda şo goýguljadyr özi. Tiktokda şu wagt meň imo nomrym goýguljadyr bir etek üç däne post etek gaýsaň ýazgyljadandyr şondan alaň özüňiz. Ahuna. Jan. Çybyn öldürmek günämi? Wede, çybyn öldürmek günämi? Dykgat ediň wede, ýaşap bilen ýaşaýşymyzda çybyndyr, garynçgadyr, möýdür, möjekdir şy ýaşap ýa-da biz bilen öldürmeklikde hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde elinden gelýän bolsa bir dawa-dermandan buny öldürmeýär, gaçyrýar şulary. Bolýan bolsa şeýtmeklik gowy. Ýok öldürseň-de öldüripdirsiň. Hiç bir aýyp ýok bu zatlarda. Ahuna şu bir aýalygymyz ýatypdyr, meň ýoldaşym bar diýýär, ýöne çagam ýok diýjek bolýar öýdýän. Şuňa bir göwünlik maslahat bir beräý diýsem. Musulman aýal Musulman aýallygymyzyň çagasy ýok. Çaga gerek bolsa awal ahyr hop Kuranda Hudaý Taala Ýehebu limen ýeşäu inäsä diýýär. Allah Taala halanyna gyz berýär diýipdir. Wa ýehebu limen ýeşäu zukur. Halanyna-da ogul berýär diýipdir. Ew ýuzawwijuhum zukranan we inäsä. Ýa hem ogul berýär, hem gyz berýär, hem ogul berýär, hem gyz berýär. Wa ýej'alu men ýeşäu akima. Allah Taala her kim islese-de akim, ýagny dogmaz etýär diýipdir. Bu Hudaý Taalanyň bir hikmeti, Hudaý Taalanyň gudraty bi. Elbetde, Hudaý Taala berse-de bilip berýär, bermese-de bilip berýän däldir. Şükür etmeklik gerek her bir ýagdaýda. Ýöne Hudaý Taaladan namyt bolmaly däl. Hezreti Zekerýa aleýhissalamdan o 80 ýaşyna çenli dagy oglan-uşajygy ýokmuşdyk. Soňam doga edipdirler. Allah teberek we taala Hezreti Ýahýany şoňa beripdir. Oglan bolmadan çyn doga etmeli, bäş wagt namazyňa gaýym bolmaly. Hejabyňa gaýym bolmaly, günälerden gaçmaly, o meň ýanymda bir nusgasy bar şoň. Kurany bir nusga bar, okymaly doga bar, aýtmadan kärräk. Wagt aýdaýyn hemmesi-de zehnimde-de ýok. Ýöne mende ýazgylja hem fars dilinde bar, hem Türkmenistan dilinde bar. Imodan geliň, WhatsAppdan geliň, Telegramdan geliň. Dogany iberin inşallah, özüm-de doga ederin. Allah Taala size salyhy öwlat berer inşallah. Ahun aýna bir sorag. Namazda seždä gideňde dileg etmek bolýarmy diýen. Namazda seždede doga etmeklikde hiç bir aýyp ýok. Emma pygamberiň sünneti boýunça namazda seždede doga etmeklik sünnet namazlarda bolupdyr. Parz namazlarda pygamberiň eden zady ýok. Parz namazda hem başarsaň etmeliläden. Sünnet namazlaryňda etmeli. Oşa suratynda elbetde arapça okymaly dany. Namazyň içinde arapça dogalar etmeli. O-da Hudaýtagaladan bir dilenýän dogalar bar, Hanefi mezhep boýunça her bir dogany edip bolmaýar ýagny. Ondan şo taýda näme etmeli iň gelşiklisi şi. Namaz okyp bolduň hawa, seždäge gitde türkmençe doga ediber. Halan dogaňy ki Hudaýtan isleýärsiň, namazdan soňram şu seždeden doga etmekniň kän fazylaty barda, Bilýäňmi? Hetmi namazyň içindäki sejde diýip aýtdygy däl-la. Bilýäňmi? Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi gelýär. Aňyrbaş bendäniň Allata ýakyn wagty haçan? Wa huwa sajidun. Şo sejdede ýatan wagtynda diýip dur-da. Ol namazda diýen ýerini men okymadym men. Sejdede, biz ony sejdede doga kabul bolýan bolsa, aňyrbaş Hudaýa ýakyn bolýan bolsak, sejdä gideýli. Ýöne namazdan soňam sejdä gidip doga edeýliň. Bu doga etmegiň tertibi-de şi, öňçäk şu seždede Ýa Rahman, indiki eliňi galdyrmaýaň, hiç sežde etmeseň-de, Ýa Rahman, Ýa Kerim, Ýa Alim, Ýa Şekur, Allahdan nähili öwseň öwýäň, Pygamberimize salawat iberýäň, doga etýäň, ahyrda-da ýene salawat iberýäň, Ýa Alla meniň dogamy kabul et diýip ýalbarýarsyň şu suratynda. Hawa şeýle. Ahun aga, ýaňy şu nomeryň nime imodan nädip barmaly diýýäs, nomeryň haýaljakdygyny aýtşy belleýänler bellesin-de. Wede şu wagt şu tik tokyň özünde tik meň tik tokymda goýgul şo nomer wede ine men bir ýalňyşmaýyn ine wede tepleme imomyňky ýazyň göräýin tepleme 911. 965 83 93 Sepleme 911 965 65 de 65 83 93 Imo nomerim şu. Hawa. Aguna ýene bir sorag. Men durmuşa çykaman. Hiç hili ugry ugruna bolanok diýýär. Şeýdemi. Hawa bir aýal doganymyz şu suratynda men durmuşa çykamak we uruganak diýipdir-de. Sen ballym, muň bir uzak bir gürrüň bermeli saňa. Ýekelikden gel maňa. Telegramdan zatdan gel, ses iberme. Meni sen bir namährem ýaz. Hawa ýaz, eger zenana bolsaň, başça Türkmenistan dilde ýaz, ganymat bolsa hatyňyzy okap bilýän elhamdülillah. Ses ibermäň. Ozam inşallah men saňa dogalary öwredeýin. Etmeli işiňi öwredeýin. Inşallah Allah saňa ýol açar inşallah. Hawa. Hawa şo sepleme diýip aýdýan goşmak bolýar şo. Hawa-da şo gapdalda şeýle belawy bar-a. Sepleme diýýäňiz-a siz şoňa. Goşmak da diýip aýdýaňyzmy? Goşmak. Hawa şo türkmençe ýazsaňyz-a. Hawa inşallah men ertir birigün bir däne post goýaýyn, wideo goýaryn. Ýa iki suratynda goýaryn, imoda goýaryn. Häkide-de goýaryn. Bi Whatsappda-da goýaýyn, Telegramda-da goýaýyn, Instagramda-da goýaýyn, TikTokda-da goýaýyn. Nomerleri goýaryn inşallah. Hawa. Ahuna maňa maňa bir ýagşy doga dileg edip beräý haýyş diýýä. Wede. Men inşallah saňa has doga edeýin. Ady näme şoň? Ady näme? Esen. Nefes. Esen, Esen. Esen. Boldy inşallah. Men Esenjan saňa inşallah has doga ederin bolýamy? Göz üstüne inşallah gije Allah sana nesip etse saňa men hem dünýäň hakynda hem ahyretiň hakynda hem dünýä ugruň hakynda inşallah saňa has doga ederin inşallah. Aguna. Jan. Men inşallah rugsat berseň namazyny okajak aşakda geljek olanlara Bolýar. Saňa rugsat heniz. Men sada başda-da öz sada bir soraglar bar-da. Bulara jogap bereýin. Sen inşallah saňa ejazat. Salam aleýkum. Bolýar, ýüzüň ak bolsun ahun ataňa rahmet. Bolýar, bolýar. Senden saňa jan. Waleýkim salam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Bu taýdaky soraglara men baraýyn. Instagramdan näme sorag bolupdyr göräýli. Ussatjan diýipdir. Ýek sal der morde morde haby heýwanat miýat. Ýek sal der morde hab heýwanat. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň biri şuny aýdypdyr. Bir ýyl bäri men dişimde ýylan görýän, içýan görýän diýipdir-de. Dykgat ediň öde, dişiňde ýylan, içýan görseň, şol adamyň jaduw bolmaklygyna bir alamat şo. Jaduw bolmaklygyna alamat. Ozam şo jaduwyny döwmeden çirim türkmen sährada, ine Amoralynda, Kümmetde, bu tada Meşew Belüçabatda bir Kurana görä sünnete görä akyljak näme berseň berä muny okyýan oglanlar bar. Men ýekeligimden soram geliň özüň ýeke maňa jaň at ýa peýam ber inşallah men nomeryny bereýin bolýamy şolaň ýanyna barsaňyz inşallah açylyşarsyňyz. Ondan bärde-de bir dogry adam ýok bolsa okyman zat etmäne telegramdan zatdan gelseňiz meň ýanymda bäş däne gulak asmaly zat bar bir iki däne zat hakynda doga bar. Inşallah taala Şolary okasaňyz açyşarsyňyz inşallah taala. Bir tane musulman dogan bir sorag sorapdyr. Baraý hanym gurban, baraý hanym gurbany kerden çe migdar serwet daşda başy. Dykgat ediň öze gurbanlyk çalmadan üçin bir zenana ne migdar maly bolmaly diýipdir-de, bilýäňmi? Zenana bolsun erkek bolsun parh edenak. 20 mysgal gyzyly bolmaly biriniň. Biriniň hamana ekiş ýeri bar, zady bar. Iýip dur, çawup dur, gelip dur. Şurada berse berýär. Emma edafa zat ýok elinde. 20 mysgala ýetmese, mana hem oňa gurbanlyk çalmak boýnuna wajyp däl. Çalsa sogaby, çalmasa günäsi ýok. Elbetde özi bir adam bar hamana, bir munda gyzyly bar, bir munda kümüşi bar, satjak diýip goýan zady bar. Hulasa puly bar, algysy bar. Üýşürýär şular bilýän, berginde çykýar. Ýene şo 20 mysgala ýetse, Onda şoň boýnuna wajyp. Ýogsam gurbanlyk çalmaklyk oň boýnuna wajyp däl ýaly. Hop. Hawa, näçe hektar ýeriň bolsa, hawa. Hop, tada musulman doganymyzyň soragy şi. Ki bir adamda ýeri bar. Diýeli 10 hektar ýeri bar. Ekipdir, alypdyr. Hop, algysy barmyş diýip, bergisi bar, sawulypdyr. Elinde galan zat näme? Ýene bir mugdar bar, ýöne 20 mysgala ýetmeýär. Çalsa, gurbanlyk sogaby. Çalmasa günäsi ýok. Ýene aýtjak bolýan diňe ýeriň bolan bilen, ýer ekeniň bilen hetmi gurbanlyk salmaly diýen gürrüň ýok. Ýer ekipdir, gawuda mahsulyny alypdyr. Üşür-de beripdir. Ýöne algy-bergisi kän. Beripdir, sowupdyr. Bir muzda elinde-de bolsa bar, bu-da ýumurtgaly ýetmeýär. Ýene-de gurbanlyk çalmak boýnuna wajyp däl. Çalsa sogaby, çalmasa günäsi ýok ýani. Hop. Kaşty gandymja bu söz şeraketi ba sahibi zemin. Hawa. Dykgat ediň öze, bu taýda sorag şuň üstünde. Bir adama ýeri ortak ekýär. Üçden bir ekýär ýa deň ortak ekýär. Üşürini kim bermeli? Her kim öz sämini bermeli-da. Hamana men birini ýer ortak ekipdirin. Hamana on ton bugdaý alypdyrys. Bäşi meňki, bäşi oňky. Her kim öz üşürini özi berer ýagny, şo suratynda. Hop. Bu taýda musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, dişinde diýýär birini gördüm diýýär, ölýär diýýär-de. Özi onundan soram ölýär diýýär. Öli ada diýýär-de. Näme bolýar? Bolan zat ýok musulman dogan. Saňa bir gaýypdan habar beripdirler-de. Diş diýenleri geljekden bir habar-da. Diş diýeni geljekden bir habar, Lowhul Mahfuzdan Allah Taala şu zada näme boljagyny belli edip goýupdyr. Biz gije ýatamyzda ruhumyz çykýar. Aýlanyp şol Lowhul Mahfuza da garşy gelse gelmeli, ulamalaryň aýtşyna görä. We sen şony bir zady görýärsiň, oşa suratynda seň gören zadyň hakykat çykýar. Elbetde munda aýdaýyn ýene özi, dişiň dogry çykanda bi seň derejeliňe delil-de, seň gawy adamlygyňa-da delil-de, seň teleki adamlygyňa-da delil-de. Ýusup pygamberiň dessanyny oky Kuranda, şoň şo zamanda şo zada kafir patyşa diş görýärdi, häki ýedi ýyl gawulyk boljak, ýedi ýyl gurulyk boljak, ýene bir zat boljak, kafir adam dogry diş görüpdir bilýäňmi? Dişini dogry çykaýar-da, ony geljekden bir habar gawulyga delil däl, hiç zatlyga delil däl diýýär. Hop. Maşat janyň bu soragyna jogap berdik, bir göreýin. Şu ýazgylary men bir tökedeýin inşallah, ondan Türkmenistan doganlara baraýyn. Dermudy haby heýwanat hob muny ýazdyk, hawa, muny aýtdyk. Bu hal tämiz musabagaty Koran. Hawa. Bu da dykgat ediň, pitada musulman dogan bir sorag sorapdyr-da. Ki men Kurany musabaga goýýan diýýär-de. Kuran musabaga goýýan, din ugrunda men zähmet çekýän, zat etýän. Onsoň ştada milletiň özünden kömek islemeklik. Kenara kem men şu form bir iş edip durun, oglançlary okudyp durun, musabaga goýýan. Geliň siz-de malyňyz bilen kömekleşiň diýip aýtmaklykda irat barmy? Dykgat ediň musulman doganlarym göze, şu wagt men Amanlahun. Ençeme tanyş-biliş bar. Emma umumy tagaza etmeklik haçan bolýar? Bir adam eke şoňa ynam edilse. Ýa, ynam edilse, sen öçe milletden bir kömek islejek bolsaň, ara orta ynam gelmeli. Etimat edilsin saňa. Sen özünden bir gowy bernama, gowy bir karnama, gowy bir zähmet çek, millet bana hem seň alyp barýanyň tertibiňe ynam etsin, otam sen aýtsaň, beren-ä berer, bermekde töhmet gurmaz. Emma ýok, bijire bolmasa heniz sen millet seni tanaýanak, o bir zat diýip dur, bu bir zat diýip dur, kep gürrüň kän ortada, heniz bir bernamaň, karnamaň bir awudan millete bir açyklanygsyzmy, o ştada şu zatly adamyň başyna töhmet gelmekligine sebäp bolýar dogrusy. O şu taýdan her kim iliň arasynda bir makbulyýeti bar bolsa, milletden umumy tagaza edasyn. O palanjan kömek tagaza etýär diýip Berjek berer, bermekde kepmän oturar. Emma ýok, o jüre bolmasa bu zatlar adamzada töhmete sebäp bolýar dogrusy, göwräni çekmeklik gerek ýaly. Otam şo dädeňde kä ýerlerde bolýar-da, dogry seň niýetiň dogry. Emma köp adam bar niýeti dogry, dogra ýetmeýär ýaly. Şony näme diýip, dogra gadamy dogry artmaklyk gerek-de. Eşege-de minjek bolaňda eşeň sol tarapyndan barmaly diýýär eşek. Näme üçin eşek aga depende şeýle sagyndan dolaýar diý aýagyny. Oň sagyndan barsaň dogry maňlaýyňa degýär munuň oda. Eşegi-de münmegiň bir ýoly bar-da. Ha, bilýäňmi? Oň şo suratynda bir iş etjek bolsak şu zatlary derňemek bolarys, ýogsam özümizi daş-töweregimizi töhmete goýamaýyn ýaly. Ýöne her surat ol günäkärçilik däl ki ýöne. Günäkärçilik däl ýöne. Öz yhlasyndan özüniň habary bar, öz niýetinden öz habary bar. Kömek tagaza etdi, günäkärçilik ýok, ýöne ýaňky gürrüňe başa gelmeklige sebäp bolýar. Hawamy. Hawa, şu ýaňky aýdan gürrüňim, hawa, şu, şu gadar muňa habardar bolmaly bolar. Hop. Bu taýda başga sorag barmy, bir gözläýin. Derwüş sual türkmenden keçen mi hem juda bilmek. Ha. Bu taýda-da Maşatjan bir ýadaweri edipdir, bir zat ýada salýar. Bir şübhe bar, şuny Türkmenistan dogruda kän soraýarlar. Bir agzy boşuň biri bir zat diýip göberýär. Oňça kep aýlanyp ýer şeýiniň arasynda. Ýanda şu arada kelalaň arasynda bir agzy boşuň biri diýipdir aga, gurbanlyk nesip almak dogry däl. Aýdan adam-da garasy. Indi şo zol deňir soraýarlar, Ahun aga dogrymy? Ahun aga dogrymy? Hany ýylankaý dogry diýip gezip ýörler-a. Birden bir kep aýdýar, şony aýlap gezip ýörler. Şu bir kepdeki Türkmenistan şu doganlaryň arasynda daşary ýurtlarda ýaşap ýörler. Şu kän soralýar, men näçe aý aýalymdan daş boldum. Öwrenende nika etmelimi? Şu gürrüň ýok kitapda. Gerek gürrüň däl ýöne. Boş gürrüň. Sen eger aýalyň ýanynda bileje ýaşap ýaň hawa, adamysy ýa aýasy Kurany inkar etse, şerigaty inkar etse, şerigaty masgara etse sen bileje ýaşap bilen bolsaň nika etmeli. Ýok daşda gezip ýaň, only gezip ýaň, sen namazyňa dähretiň hemem gaýym, ada hiç bozgullyk ýok, bozgullyk bolsa sen gözüň gören zadyň ýok. Nika täzelemeli diýen gürrüň hem ýok musulman doganlar. Hop. Bu taýdan göreli bir musulman dogan okamana geljek bolmaly, inen ekem Mergen aga inşallah gelmelinden. Göreli Mergen aga gelebilýärmi? Ýa Allahym kabul et. Mergen aga gelebilmän. Sesim gelýär Mergen aga? Essalamu aleýkum ahuna. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag otyrdyň? Şükür alhamdulillah. Gowmy özüňiz ahuna? Gowy gowy. Gatan açyk geldi sesiň gelmejek bolýar. Telefonumda şony ýalyrak men. Jan Mergenjan okyp berjekmi bir gör sorag näme. Aý edil häzirä şol ýaňkylar başga sorag ýok ahuna. Başga görnüşden sorag ýokmy? Bu tadan Irançy doganlarymyzdan bu tada esire gelmek ýatlarynda bar. Şuňa esir diýýäňmi, efir diýýäňmi şuňa? Efir, efir. F da şeýle dämi, F? Ýok, E, E, efir. Hä, şeýlemi? Hä, boldy inşallah, taala boldy. Tada bir näçe nefer geljek diýipdirler, bir göreýin. Hop. Sen depäňde başa sorarmy Mergen, deperäk çykyp başarýaňmy? Ýok, ýok. Dogry, hemmesini okady, başga sorag. Şeýlemi? Hop, men Indi pitasyny bir gözläýin. Sada başga bir sorag ýok. Sada biri bir ýazan ýalak bolýar bir göreýli inälikem. Bäzi ham ýuguýan musabagaty Kuran. Nagada adamlar diýip aýtýarlar diýip pita musulman dogan sorag sorapdyr. Açykda diýipdir da. Kuran musabaga biziň ilimize gerekge bir zat diýip aýtýarlar. Ýok nädip gerek ýarym. Her birden gaty gerekli. Niýetiň halys bolandan soram alyp barýan ýoluňa şek etmeli däl, zähmetiňi çekibermeli. Ýöne ýaňy bir näsag gürrüň aýtdym-a şol ýaňky hakynda, şo zatlary derňäp habardar bolmaly bolýar. Hop, Mergenjan, bir zat ýazyldymy? Ahun aga neme diýýär, sünnüler bilen şygalaň tapawudy? Eý, tapawuta ara gezek gaty kän zatlar bar. Tapawut biz bilen şygalaň arasyndaky tapawut, owal başdan şu dehretimizde gürrüň bar. Ki biz dehretimizde sünnetlerimiz bar, zatlarymyz bar. Olar dehretlerinde sünnetleri etmeýärler. Biz dehretimizde aýagymyzy ýuwýas. Olar aýagyny ýuwmaýarlar. Nika etmeklik de ähli sünnetde diňe şu nika bar daimi ýani birini alýaň çyndan aýal edip alýaň aýlykly gün palança ýyllyk gürrüň ýok emma olaň fykynda şygalaň fykynda syga diýip bir zat bar ki ähli sünnetde ol haram zat ähli sünnetde ol zyna bilinýär emma olaň fykynda olar şony jaiz bilýär ähli Sünnet boýunça biz dört däne halypamyz bar. Dörtsi başymyzyň täji, gözümiziň nury, hemmesi-de bize bir sylagly, hormatly, imanymyz şolara medýun. Emma ola dört halypadan diňe Hezreti Aly razyýallahu anhuny öňe sürüp-de, galanlaryna hulasa kän bir boýun berenaklar. Ähli sünnet boýunça şo suratynda. Bir sahabalaryň arasyna düşen gürrüňler bar. Jeňgi Jemel diýýär, Seffeýn diýýär, Nehrewan diýýär. Bir zat diýip bolupdyr, arada kep gürrüň munafyklaryň üstünden, zatlaryň üstünden. Otam şu bir taryhyň gürrüňi. Taryhça gürrüň bolanlygy derekdi. Kuranda Allah teberek we taala ýüzlenji aýat Sure Toba Wes-sabiqunel awwalun minel muhajirin wal ansar wellezine ittebe'uhum bi ihsan radiyallahu anhum we radu anh diýip muhajirler Mekgeden Medinä göçüp gelenler, ensarylar, oşa suratynda ähli Medine, olar iki gawlyk bilen şolaryň yzyna düşüpdir, tabein, tebe-tabeinler, Allah Tagala men şolardan razy diýip aýdypdyr. Emma bu taýda taryhda bir sowal gürrüňde gelipdir. Taryhdaky bar gürrüňi, Kurandaky bar gürrüň, haýsynyň delili göňde hop taryh nirde, Kuran nirde? Oşa taýdan o taryhy biz sylag bilen kenara goýýas, Kurany tutýas, Allah Tagala şol razy diýipdir. Arada gürrüňler bolupdyrmy? Hä, bolupdyr. Biz taryha inkarymyz ýok. Nä form bolupdyr, näce bolupdyr, biz ony biljek däl. Her näme-de bolan bilen, Ymam Şafii rahmetullahi aleýh näme diýýär? Tilke dimâun, olar bir ganlar eke, gan dökülipdir şu arasyndan. Tilke dimâun, olar bir ganlar eke, tahharallahu anha eýdina. Allah biziň ellerimizi olaryň ganlaryna bulaşmaklykdan o ganlara Hudaý bizi saklady diýýär. Felnutahhir anha alsinetina diýipdir. Biz indi biz dilimizi saklajak diýipdir. Şu ertir kyýamat güni biz olardan soralmaýarys. Awwalky paraň soňky aýatynda Allah Taala tilke ummetun kad halat olar bir jamaat ki geçip gitdi diýýär, geçip giden jamaata diýýär, fark etmeýär. Leha ma kesebet olar näme üçin näme edipdir özleri üçin edipdir. Ve lekum ma kesebtum siz näme etseňiz özüňiz üçin diýýär Hudaý Taala. Ve la tusaluna amma kanu ya'malun olaň etýän işinden siz soralmaýarsyňyz diýýär. O şoňa meňzeş başga bir ne gadar gürrüňler bar, ýok däl elbetde. Bir, iki diýip sanamaklyk kän. Onuň şu taýdan bar ahym bütin ähli sünnet bilen olaň sürgüni arada elbetde kän parh bar. Ýöne umumy suratynda şyga, lyra, ähli sünnet lyra biz musulman bilýäs. Hä elbetde o däl. Haýsy bir adam musulman, şyga bolsun, sünni bolsun parh etmeýär. Häzir Aýşa töhmet ursa, biz oňa kafir diýeris. Sünni bolsun, şyga bolsun, Kuran tährif bolupdyr diýse, biz oňa kafir diýeris ýaly. Şu suratynda belli-belli parhlar bar elbetde. Hawa. Başga sorag ýok şu barada. Hop. Tahmin men bir gözläýin. Hop, muny açyklamak boldy tagryban. Ussady Gerami diýipdir, hawa. Dilem zyýady delgir pyrgamaga semeşe. Şeýlemi? Subhanallah. Bu taýda musulman doganymyzyň biri diýipdir, ýüregim dolýar diýipdir-de. Ýüregim dolýar diýipdir-de. Ony näme diýeýin diýýär. Dykgat ediň özä. Ýürek dolmaklyk, eger seň namazyň, dehretiň, zikriň, tilawatyň şerigat ugrunda bolup beren bolsaň, käwagt ýüregiň tutulýandyr. On bäş gün, bir aý kepläsiň gelýän däldir, kepleşesiň gelýän däldir. Hiç zada howsalaň ýokdur. Şoňa gabyz diýilýär. Ýürek tutulýar şonda. Öwrek barsaň ýene açylýandyr. Oňa bes diýilýär. Şu iki däne halat hudaýlykly adamlara bolýan zat. Gelýän zat. Ulamalar Wezzuha welleýli izä sejä tefsirini aýdypdyrlar. Wezzuha guşluk wagty, elle näme hawa, guşlar şagalaň şugalaň, ne gyzgyn ne sowuk, o palla oturyp çaý içseň keýpi bar. Welleýli izä sejä, garaňkyň giren wagty, ýyldyzlar heniz çykmapdyr. Aý-da ýok, gap-garaňky. Imanly adamda öz alyp barýan diýanat ýolunda şu iki däne ýagdaý orta gelýär, gabz-u bes diýilýär muňa. Bular bir ady zatlar. Bolýan zat. Näme etmeli? Sabyr etmeli. Munda näme hikmet bar? Hikmeti şi ki, ýaňky Zemairül hikme diýip bir kitap bar. Mowlana Mehmet Ömer Sabazi rahmetullahi aleý şu kitapda Eşref Ali Tanewi rahimehullahyň ýazan kitaby. Şu zatlardan soralanda näme diýýär? Onda bular diýýär, ahyr demde adam dünýeden gitjek bolanda Iblis bilen leşgerleri gaty adama agram berjek, şu gün seň ýüregiňi gysyp gysyp, teýýarlyk görkezýärler, şo tada aldyramaly ýalak diýipdirler diýýär. O birde şu tutulmaklygyň yzynda bir açylmak-da bar-da, oň imanyň täzelenýändir. Täze iman getiren ýalak bolýandyr soň. Ýamaşa öwrekse ýene tutulýandyr. Şu tutulmak, açylmak, tutulmak, açylmak şu şeýdip barýar şi, ta ki sen bara-bara kemala ýetýärsiň. Ösdürýärler sen şu zatlar bilen. O men öz tejribeden zatlam bar şu arada. Men men şu sen aýdýan ýagdaýlaň 16 ýaşdan bäri bar. Ýok, ýok gümenler gelýär, ýok, ýok hyýallar gelýär, ýok, ýok pikirler gelýär. Emma. Soňram açylýar, açylanda täze iman täzelenýär. Ýene tutulýar. Şol ýöne bir ulukan sebäbi ki, hikmeti ki şonda bar, şu ki tekepburdan gaçýar. Külden ýürek tutulýar-da, namaz näme okaýanyň bileňak, seždede ýatyň, nebsiň Hudaýy sögýär. Ýok, ýok zatlar. Külden gururyň döwülýär, tekepburyň döwülýär. Özüňde zat ýokdugyny aňlaýarsyň-da. Kän peýdalar bar şonda. Ondan bärde elbetde şu zatlar aýrylmadan üçin doga etmek bolar. Hasbunallahu we ni'mel wekil beter mufitdir ýüregiň açylmagyna üçin. Hasbunallah Allah Taala bize kafi. We ni'mel wekil ne bela aňrybaş Hudaý Taala gawy bir iş dogurlaýan inälekem häkisini getirip bereýin. Şol Kuranda-da nirede baranyny aýdyp bereýin, Sure-i Tobededir. Bir sers edeýin Kurany. Sure-i Tobede inädekem 173-nji aýatyň ahyry Hasbunallahu Allah bize kafi we ni'mel wekil aňrybaş işi gowy dogurlaýan diýip aýtdygy şu näçe keleme ýüregiň tutulýandyr, ýüregiň açylmaklygyna sebäp bolýandyr. Guş ýaljak bolarsyň inşallah taala. Başga-da bir doga bar, elbetde uzagrak doga ol. Ony inşallah sen telegramdan zatdan gelseň men saňa inşallah ibereýin. Türkmenistan hat bilen ýazgyly, bäri hat bilen ýazgyly. Inşallah uzak gidersiň inşallah taala. Hawa Mergenjan. Onuň ýene bir soragy bar şurada. Her 100 ýyldan bir müjdehit alym gelýär diýýärler-de, şu hakynda aýdyp beräýiň diýýär, şu wagt barmy diýýärler. Hawa. Bi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir mübarek sözi bar, Her ýüz ýylyň başynda şu ummatda bir adam geljek diýipdir-de. Innallaha ýeb'atu li hadihil umme. Bişek Allah Taala şu ummatda döretýär diýýär. Ala re'si Kulli mi'e, her ýüzýylyň başynda, o ýüzýylda miladydan däl, mesihiniň hesabyndan däl, şemsiden-de däl, gamary arap 1300, 1400, şo 1445-de bilýäňmi? Her ýüzýylyň başynda, Innallaha ýeb'atu li hazihil umme, Allah Tagala her şu ummata döretýär ala ra'si kulli mi'atin, her ýüzýylyň başynda mujeddidun, ýujeddidu leha dineha. Bir çyn bir edermen, gaýratly, ylymly, bilimli adam ki din täzeleýär diýýär. Din täzelenýär, iman täzelenýär, kafirçilik etek gaçýar. We şol zat bitin taryh boýunça şu wagt 1445-nji ýyl, 46-njy ýyldan taryha girip barşymyzda şol suratynda hemişe bolup gaýdypdyr ýani. Ymam Azam rahmetullahi aleý 80-nji ýylda dünýä gelip bar, soň yz ýany şol şol adamlar orta gelýär. Ondan bärik başga suratynda başgaky ulakalar bolupdyr, Haseni Besridir, Juneýdi Bagdadydyr, şo suratynda bar ahim Ymamy Gazzalydyr, Ebul Hasan Eş'eridir, Ymamy Tahawydyr, Ebu Mansur Maturididir, şular Haýrul Kurunyň adamlary şular. Ondan bärik Ymamy Gazzaly bäşinji ýylyň başynda. Şo suratynda Ibni Teýmiýe rahimehullahdyr, Ibni Kesirdir, Ibni Kaýýimdir. Şo suratynda bäräk gaýdybermeli. Utada Mowlana Ilýas bar. Eşref Ali Tahnewi rahimehullah bar. Mujeddidi Elfisani Imam Rabbani rahimehullah bar. Şo suratynda bar ahim Şah Nagyşbend Topçulukda rahmetullahi aleýh bar. Muhtelif ulamalar Muhakkyklar şu suratynda dini her wagtda şunda bir üstün çykyp bir hakyt hakykatyň ýüze çykypda bir dogry diýen dönemekligine sebäp döret bolmaklygyna Allah Taala döreden ulamalary bolupdyr ýa. Hawa şeýle. Elbetde bu wagt indi 45-nji ýylda bol ortasy. Jan aýda. Düýşüňde agylynda bir süri ak goýun guzuly görseň nämeka diýip sorapdyrlar. A dişiň ýorgudyny ptada Mergenjan aýtsak muň beter ugur çaşar aňyrsy bäri tökenmer muň Ebede bir birini ýorup bereýin dişiň ýorgudynda goýun pygamberden bakanda o ak goýun görüpdir Goşa suratynda bir gawulyk bilen bula inşallah taala şol adamyň bir edep taýdan hormat taýdan sylag taýdan inşallah taala dünýesine bir giňişlik geljekdigi inşallah artjaklygy. Boldy häzir soragymyz ýok. Şeýlemi. Ýene biraz ýalan ýaly goşady. Ha ýene bir sorag ýazdylar ahyrynda. Hawa. Imam Eşari we Imam Maturidi arasyndaky tapawudy aýdyp beräýiň diýýärler. Hä. Ebul Hesene Eş'eri rahmetullahi aleyh bilen Ebu Mensur Maturidi rahmetullahi aleyhiň arasyndaky tapawutlar. Muň hakynda muhtelif kitaplar ýazylypdyr. Nagadar sanyny elliden bir zada elteli-de bar. Elbetde, Allama Şami rahmetullahi aleyh Henefi mezhebiň muhakkyk alymy, ähli terjihden, ähli terjih diýýärler mezhepde, dört-bäş sene kep bar mezhepde, şoň birini ileri çekip başarýan alym, her kim başarmaýar ony. Şol Reddül Reddül Muhtarynyň kitabynyň mukaddemesinde şol Bitin Eş'eri bilen Maturidiň arasynda bir 13 däne tapawut bar diýipdir-de. O-da kafir ýa musulmançylygyň gürrüňi däl, bir behsi lefzi-da. Hamana biri näme? Şo men henefi. Sen musulmanmy? Elhamdülillah men musulman diýende. Ene mu'minun, o-da sen musulmanmy? Elhamdülillah men şo men musulman diýen. Çyndan musulman men. Ene mu'minun hakka. Musulmanmy sen? Çyndan musulman men diýende. Emma Eş'eriden sorasaň näme diýer? Inşallah musulman men diýer. Inşallah mu'min men diýer. Näme diýdi bu? O imana şeki barmyka? Ýok. Biz ene mu'minun hakka, musulmanmy sen? Çyn musulman men diýende, men şu wagt aýdyp durun. Şol ýerde imanyma şekim ýok. Ola näme diýip onda inşallah biz imanly diýipdir. Ahyr demde imanly gitsem imanly diýip aýtdygy. O da ýa imana Şo şeki ýok ýöne ol etibar ahyryna bu şol etibar şuwadyna edipdir. Başga şoňa meňzeş bar ahim bir zat eger men ýadyma düşse bir belli belli hawa. Iman Hanefi mezhepde Ebu Mansur Maturidi rahimehullah la ýezidu we la ýenkus. Biz iman artmaýar, kemelmeýär diýipdirse, biz iman kemelmeýär hem känelmeýär diýipdir. Hop, Eş'eriler näme diýýär? Olar ýezidu we ýenkus diýýärler. Iman artýar hem kemelýär hem diýýär. Ikisi-de bir kep. Ýöne garaýyş fark edýär. Biz iman kemelmeýär, känelmeýär. Näme diýip aýtdyň? Bu ýediden iman getirmeli zat bar-da. O sen şoň birini kemeltseň iman galmara. Mundan käneltjek bolsaň onda bir jedit bir zat iman getirme bolýar-da. Manasy ýok ki muň. Biz şeý diýip aýtdygymyz. Olaň näme diýip aýtdygy? Ýazida goýan kod. Iman güýçlenýär, zeýiflenýär diýýär. O muny biz aýtýas. Düşündirip bilýärmi aýtýanam? Olam şu suratynda. Bir arada bir belli-belli şije bir parhla bar. Bir lefzi bir tapawutla. Hiç iman kafirçilige bir repti ýok. Ikisi-de ähli hak. Ikisiniň-de alyp barýan ýoly hak ýol. Ikisi-de haýrul kurunyň adamsy. Ýöne şu gaýry mukalletle şolara gaty dil ýetirýärler. Näme diýip dil ýetirýärler? Bunuň eden ýalňyşy şu taýdan, ola dykgat ediň, şulaň hiç haýsy o Ebu Mensur Eşriniň aňyrda kitabyny okap, şoň öz ýazan zadyny okap, bulaň orta gelen zady ýok. Bular ýamanlanýany şu bärde men Eşeri Maturidi diýip berende bar, ýok ýok bidgatlary ýördüp, ýok ýok sopçylyklary ýördüp şerigatda ýok sopçylygy ýördüp berende bar, ýok sopçylyk şerigatda bar ki. Şu bärdäkileri görüp, o düýbüne urupdyrlar Gurbanguly. Sen git düýbüni gözle, saňa şeýle bir zat barmy ýa ýokmy? Oňa aýtjak bolýanym, ikisi-de berhak. Şo bir bir entejik bir ýeňil-ýelpi kepler ortada bar ki, o-da hiç bir imana ýa kapyrçylyga bir repti ýok gürrüň ýaly. Başga sorag ýok şu wagta. Bir zat diýipdir ştada, ganym näme? Kelläm agyrýar diýýär biri, şol aýrylanok diýýär. Şunýaly soraglar sora, bende ol derdi bolup sorapdy. Onda dykgat ediň öde, kellagyryň bar bolsa, bir dermany şy, suwa düşeňden soram wanniýa girýäňde, hammama girýäň. Dyzyň eteginden buz ýaljak suw göber. Dyzyň depesinden göberseň göber aga. Kellagyryňa gaty peýda eder, inşallah. Olam ikilenji Sende kelle agyryň aýrylmaklygyndan çürim, Pygamberimiň bir dogasy bar. Parz namazdan soram şeýle eliň kelläňe goýýaň. Bismillahillezî lâ ilâhe illâ huwer-rahmânur-rahîm. Allahümme edhib anniel hemme vel-huzn. Şu parz namazdan bir tarap okylýan doga we şu kelle agyryň dogasy. Onam üçlenji hijamat etdiriň. Kelläň süýr depesinden ýa şoňa meňzeş Iki ýerşiň arasyndan hijamat etdiriň. Gaty kelleagyry peýdasy bar. Ogul men özüm şu iki şu gapdalym agyrýar. Şu giçga diýilýär-dä muňa pars dilinde. Şu iki däne dogrusu çukur agyrýar, beter-de sag tarapym agyrýar. Ony näme etmelika muny? Etýän işi-de. Kelläm agyrýar. Oňa men tada dos oglanlaryň biri bar, tebip. Oňa zeň urdum. Amanlahun, näme bolýar şeýle şeýle men näme etmeli muny diýdim. Ony hejamat et nirden edilýän eken özi? Ine şu gapdaldan. Dogry şu boýnuň bu gapdaldan, bir-de bu gapdaldan men hejamat et diýdi. Men hejamat etdim. Dinini sawlady Hudaýa şükür. Türkmenistanda hejamat etýänler bar. Her ýerde bar. Şol hejamat ediň kelläňizden wagtlyn-wagtlyn. Pygamberimiziň gaty bir tabşyran zady şey, Miraç gijesinde Pygamberimiz diýdi, her bir perişde geçdi maňa tabşyrdy diýýär. Ummatyňa aýt hejamat etsin diýýär. Janyň sagda bolanda hejamat ediň. Dyzyň agyrýanda. Agsaklap ýören adamlar bar, adam men ony görýän-dä. Dur, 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 näme bolýar, aýagym agyrýar. Näme boldy? Dyzym agyrýar. Döwülen barmy? Ýok. Näme boldy onda? Dyzym agyrýar. Men sen dur diýýän, onuň dyzyny şeýle görýän men, köýneginiň balagyny daşyna şeýle görýän, şeýle. Şu dyzy dyz zor oýnap durandyr-da, suw ýygnaýar, sary suw. Men oňa diýýän, şu dyzyň kän agyrýar, hawa amanlahum, şu kän agyrýar, bil adyňy aýt diýýär, bilmän özi molap dur-ow gurban bilmäni. Näme etmeli dogşa çökejek ýeri bar, bar pökgüje ýeri. Şo tany hejamat etseň ýer çeken ýalyk bolar. Baldyryň agyrýandyr. Dogşa baldyrdan vursaň hejamaty, hany türkmen küýde urýar, şoň gan çykarýandyrlar. Özüň etseň bolýan, bir gyn zat däl, eliň ýetip duran ýeri bolsa. Gaty bir peýdaly zat inşallah. Bolsa inşallah sen gül ýalak bolarsyň inşallah. Hop. Goýdursaň bolýarmy diýýärler ahunyňa sülük diýip bir Hawa. Sülük goýmaklyga almanyla tülke ýaňky ola jerrah diýip aýtýar diýdi-de. Apansiýa, apansiýa diýýäňiz şoňa? Näme diýýärsiňiz emel edilende? Operasiýa hawa. Almanyla ýaňky sülüge operasiýa diýip aýtýarlar diýýärler-de. Şu külen özüňe şoňa bir jerrah aňyrbaş bir höwre karamet belet bir dükder diýip aýtýarlar diýýär şol sülüge. Onşa suratynda sülük-de gaty peýdaly zat ýagny. Gaty peýdaly zatdyr hawa. Şeýle. Hop. Borçlumy? Sagat da 11 ýarym bolupdyr. Mergenjan, bolar edaýyn bu güne. Näsile? Ustada bir zat ýazypdyr, men farsy, bir salam aleýkum. Bir soragym bar diýipdir. Nany inden nan iýenden soňra doga etmeklik dogrymy diýipdir-da. Hawa, sorag şi ki tagam iýenden soňra çaý bolsun, nahar bolsun, haýsy bir nahar iýeňde, bir iýeň. Doga etmek dogrymy? Doga etmek dogry, doga etmeseň boljakmy näme? Tagamdan soňra Doga etmeli, Hudaýa şükür etmeli, ýöne nähorm etmeli? Pygamberiň sünneti boýunça tagamdan soňram doga etmeli, eliň galdyrman etmeli. Metjide girýäň, doga etýäň, eliň galdyrmaýaň. Metjitden çykýaň, doga etýäň, eliň galdyrmaýaň. Aýak ýola gireňde doga etýäň, eliň galdyrmaýaň. Aýak ýoldan çykanda doga etýäň, eliň galdyrmaýaň. Banýa, hammama girmäkäň dogasy bar, eliň galdyrmaýaň. Çykanda-da doga etýäň, eliň galdyrmaýaň. Nädip galdyrmaýaň? Şo pygamberimiz Galdyrmapdyr. Doga edipdir Pygamberimiz şu zada. Düşünip bilýärmi aýtýan zat? Düşekde şol okulunda şeýle. Dogasy bar. Doga edip durup ämin diýip Hudaý saklasyn. Onşa bolmaz ýalla mafede bolýar. Aýtjak bolýanym aýak ýoly ýaňky iýmitde-de doga etmeli ýöne eliň galdyrmanjak doga etmeli. Näme doga? Elhamdülillah bir tarap diýmeli. Türkmençede üç tarap diýdi men gören ýerim ýok. Köp hadys okydym. Üç tarap elhamdülillah göremak. Elhamdülillah ellezi at'amana we sakana we ja'alana el muslimin diýmeli. Elhamdülillah şükür Allaha. Haýsy Allah? Ellezi Allahy ki at'amana bizi iýdirdi. We sakana bizi gandardy. We ja'alenel muslimin bizi musulmanlardan etdi diýen, bizi musulman etdi diýen da. Şu doga. Myman bolup baryp dursaň bir dek Allahümme et'imene at'amene ýa Allah maňa iýdirenleri iýdir, wesqi men sakana meni gandyranlary gandyr diýip-de myman jaýyňa doga etýärsiň. Yzynda ýene bir doga bar, myman jaýyňa. Akele ta'amekumul abrar. Taamyňyz gawy adam diýsin. We sallat aleýkum Melaike, perişde size haýyr doga etsin. We iftara indekum saimun, agza aran adamyň agzyny açsyn. Şu forum doga etmeli, ýöne eliň galdyryp doga etmeli däl. Bu türkmençilikde bir doga edip ämin kabul bolsun palanjan Kuran oky ýene ämin kabul bolsun. Bula kitaba görä-de, mezhebe görä-de. Adres-de bereýin, ýazgylja-da bar, kime köke çyksa köke-de. Hanefi mezhep boýunça Merkatda, Şerhi Meşkatda, Moleli Kaýry rahmetullahi aleý Kitabud Da'awatda bäşinji jildiniň 132-nji sefesinde galyben. Bir de sefesini gözläýin. Kitap bir ýazypdym şony. Hawa şeýle şu. 132, 133 sefesinde şo tada açyk aýtýar, Pygamber doga etdi diýýär. Oşa suratynda taam ýene zat edende diýýär, elini galdyrmady diýýär. Ýüzüne-de sürtmedi diýýär. Allama Abdulheý Leknewi rahmetullahi aleýh-de Saaýa diýen kitaby, Şerhul Wakaýaň şerhi, ikilenji jildinde 261 ýa 62 sefesinde A'mal ba'del feraid bardyr. Şo zady aýnen şe Allama Şaky Mollaý Haýrymyzyň aýdan kebini getirip-de, topragyň başyna şoparyp el galdyrmaklyk ýok diýipdir musulman dogan. Bärdäkilerden sorasaň, aý nämaý ba, üýşüp doga etseň bereketi kän, ýene bir zat, aga, gözüňize döneýin. Mezhep hany mezhep, mezhep näme diýýär? Hanefi mezhep dä biz, mezhep näme diýýär? Seň aýtýanyň eger biz hawa diýjek bolsak, onda mezhep gerek ýa ki ortada. Türkmen bir zat bolsa la mezhep diýip sögmeýärmi näme? La mezhep diýip kime diýýärler? Mezhebi ýok. Mezhebi kim onda? Mezhebi nebsi bolugly. Mezhebi öz akly bolugly. Öz oýuny aýtýar. Gardaş, men kim özümden höküm çykaran ýalak, sen kim özünden höküm çykaran ýalak? Ýa men Hanefi mezhep diýme, biz bilen işimiz ýok agza. Hanefi mezhep diýen bolsaň gel mezhebe görä bol. Mezhepdäki bar zat bar ediň, ýok zat ýok ediň. Bu günki gün Ahunyň agyny gözäpdi Gurbanboý türkmen doga etmek ýadyndan çykygylow. Hiç kim doga edenok. Namazdan soň dört-bäş däne doga bar. Hiç kim doga etmän bilenok. Ýöne ahunyň agyny gözäpdi ämin kabul bolsun. Çykyp gaýtýar. Belüçistanda hem bar sen Horasana bar. Namazdan soň her kim özi ýalbaryp oturandyr. Türkmen ile ýalbaryp oturan tapmak kyn. Näme diýip şu ahunyň agyny gözäp ýaman öwretipdir. Onsoň şo sözüň gysgasy tagamdan soňram nandan soň doga etmeli, ýöne her kim özi etmeli. Üýşüp doga etmeli diýen gürrüň asyl sünnete görä dä, hanefi mezhebe görä dä musulman dogan. Her kim şeýle diýýän bolsa ýaz diý maňa. Mezhepden ýazyp ber diý, mohurda urup ber diý. Kökeçjegim bar diý. Men ýazyp bereýin her kime gerek bolsa. Allah Allah hemmämize towfyk bersin. Hawa Mergenjan. Oka. Dinden çykarýan sebäpleriň sany bellimi diýýär, sanap beräýiň diýýär. Dinden çykarýan sebäpleriň sany belli däl. Ýöne bir düzgün bar, şu düzgüne gaýym bolmaly. Bir, yslam dinimizde haýsy bir zat bolsa inkar etmeli däl. Etmän diýýäň, namaz okaňak, araza tutaňak, haýsy bir bozgunçylykda gezip diýýäň, haka hak diý, inkar etme. Bara bar diý, ýoga ýok diý. Halala halal diý, Haramy haram diý, inkar etme. Ikilenjiden, dindäki bar zady masgara etme, oýnak etme. Oýnak etseň, inkar etseň adada diniň çykýar. Indi şu bitin hemme zady içine alýar-da. Mundan bir başga bir oturyp sanajak bolsaň munuň o Abwabul kufr diýip bir kitabyň içinde özi bap çykypdy palança zat ol. Ony sanap aýtmak kyn bolýar. Men hemmesini bilemok dogry bu. 40 günlük çaganyň saçyny syrsaň bolýarmy diýip sorapdylar. Çaganyň sünnet boýunça saçyny syrmaly bolsa ýedilenji gün syrmaly. Pygamberimiziň öz sünnetinde ýedilenji gün sünnet edilýär. Ýedilenji gün kellejigini syrmaly. Şoň zehnine gaty peýdaly diýýär. Bitir ökde bolýar diýýär. Şu enesiniň içinde bir hafalyklar üçin kellesine üşýär diýýär. Şampu sabyn bilen aýrylmaýar, syryp aýyrmaly diýýär. Oň şu saçynyň Gerem mygdarça-da näçe gerem kümüş gyýmatyny, puluny garyplara sadaka bermeli. 40 gün soňra, soňra hala wagtyň syry ber. Ýöne iňki bäri başy ýedi gün syr, ýedi gün lenjil syr syrmaly. Türkmeniň ýylgaýlaryndanmy diýýär, ýylgaý taýpasyndanmy diýip sorapdyrlar. Ýo men ýolmalardan men. Ýolmalaň özi näçe bir bölek ýolma saryk ýolma bar, Osam ýolma gewar ýolma bar, ýolma gara satan bar. Gara satan diýende gara satypdyr-da, turşap satanlar bolma bular. O men ýolmalaň şol gara satan böleginden meň kakam, meň kakam Aman, men-de şoň adyna. Meňe bärde asyl adym meň Aman meň, kakamyň ady ol. Kakam şol dört doganmyşdyk öz kakamyň özi. Dört doganmyň üç dogany şo zamandaky Türkmenistan ors bilen bölünýär-ä Eýran bilen. Şo zamanda meň kakamyň dört doganyň üç dogany ol gaýrada galypdyr, kakam Eýranda galypdyr. Oşa suratynda şu wagt meň öz Gumdagda, Nebitdagda ýakyn-ýakyn öz gardaşlam bar, dogan-gardaşlam bar. Oşa tada-da meň amanatly-da Şo tatada bar, dädemiň ady Kadyr, o-da da şo tada şoň ady bar, ýok däl. Ozam kakam soňram şo doganlaryň zatlaryny göresi gelip, şol gaýrak gitýä. O zamanda orslar muny tutupdyrlar. Bir sapar tutupdyrlar, goýberipdirler muny. Soňrak gezek tutanlarynda bir kitapda gidende goýbermäpdirler. Soňram kakam öwrüp yzyna gelmeýä. Soňram soňram. Ýaňrak men aý şu bir 16 ýaşymdadaky şo bir Türkmenistan bilen Eýranyň arasy açylyp bir bir git gel bolup beren wagtlarynda şonda gaýradan şol ejekelemiň biri gelip mende ýaş oglan şonda men gulajygyma bir zat aýtdy şeýle şeýle hawa Aman dädäň özä gelmedi ýöne jesedä gelmedi ýöne şoň börügi geldi diňe diýipdi şol orslaň elinde bar hem şo suratynda kakam bar hem ölüp galypdyr ýani şo suratynda men ýolma taýfadan dogrusy. Resminamalar diýýärler, bir ýere okuwa girjek bolýan bolsaň, şonda ýaly bu zatlary okatsaň bolýarmy diýip sorapdyrlar. Nä suratynda Mergenjan? Şeý başga nä suratynda diýip ýazmandyr ýöne şeýle sorapdyrda. Men düşünmedim. Şowlulyk üçin bolýarmy? Şowlulyk üçin bolaýmasa. Düşünmedim aýtýanyna. Düşünmedim. Bir ýerik okuwa zada girjek bolup ýa şon ýalyrak bir zat üçin şoň resminamalary bar-da bir doldurmaly şolary okatmak dogrumyka diýip sorapdyr şowlulyk üçin. Ýok düşünmedim. Işim ugruna boldy. Düşünmedim aýtýan zadyny. Şol ýani şol bar şol işe girjek diýip bir birini okatmaklykmyka manzury? Hawa-da, birinden haýyr-doga alsaňyz alaň, bir aýp ýok. Haýyr-doga alsaňyz alaň hawa. Bir biri dokumenti okasaň diýipdir biri. Hop Mergenjan, bu güne bolar edaýly. Mezende boldy, ertir namaza turmalydyr. Boljakmy? Ştada sen çyk onda. Ştada biri girjek bolýar, soragy-da barmy näme? Laga şoň soragyna jogap bereýinmi? Sen çyk onda. Çyka bilýäňmi? Çyka bilmeseň men hem çykaraýyn. Biraz howlukma. Boldy. Adam biri bar. Zahyryň görnüp durşa zenana meňzeş. Bir göreýin, hälden bäri geljek diýip dur. Hany, sesim barýarmy? Sesim barýarmy musulman doganym? Sesim barýarmy? Hop. Musulman doganlarym, bolýar hemmeler. Assalamu alaykum we rahmetullah.